Salam, hormatly adamlar. Sapara Aydın, hoş geldiniz. Hoş bulduk Kemine. Salam Aydın, salam. Dilleşler, selamun aleyküm. Aleykümselam Sapar hakimine. Vatandaşlar selam. Buyur Kemine bugün. Bugün 6. gün, her 6. gün bolşaýaly soraw jogap. Ha, Paslymyz diýip aýdaýyn soraw jogap. Ýyldaşlarymyz näçe köp soraw berse, şonça da jogabyny berjek boluruz. Ýöne soraw jogap demesine geçýänçek bir 20 minut, ýarym saat gürrüň edýäs adamlar hem ýüşýänçe hem pikir demediýänçe özlerine birikdirýänçe birazrak maý bolýar. Sapara soňkyna adamlaryň öz boluşly bir aýaga alan hereket neme häsiýeti bolýardy. yo. Onu öňem gördük. Ýyldaşlarym hemmesem şaýat. Ýagny 2020-nji ýylyň aprel aýyndan başlap maý aýyna dogry has gyzyşýan bir hereket döredi. Soň şu hereket ýatdy, nädip ýatdy, näme üçin ýok boldy. Indi şol hereket ýene täzeden mövj alyp başlady. Ýöne häzir mövj almazyndan öňkü aralykda näme üçin şu ýatyşdy şu hereket diýilen sonra bolmaly. Hemme kim soramaly buna eger soramadyk ýyldaşlarymyz bar bolsa da hökman şunuň soralmalydygyny ýatladyp geçeli. Näme boldy? 2 ýyl ara kesme mi berdi halk? Diýilen ýene soraw bardy. Näme üçin ýatyşdy? Ýatışmagynyň sebäbi näme? Ýatışandan soň näme üçin 2 ýyl ara kesme boldy? Gaty uzun wagt diýilen ýalak bir neme. Indi onu gysgaça aýdyp berýän ýadyňyza da düşür. Birinciden aktivizm diýip bir zat döredi, aktivistlik diýip bir zat döretdiler. Türkmen jemgyýetinde aktivizm ýa-da şoňa benzeş zat ýokdy. Onun ýerine gahary, gazaby güýçlenen bir halk bardy-da 2,5 ýyl bundan. Ýöne aktivizmi döretdiler. Ondan soň näme boldy? Ondan soň dürli toparlar çykurady. 2 ýyl bundan. Nämäni el alsak 2020-nji ýylyň maý aýynyň soňundan başlap ondan soň liderlik meseleleri ortaya çykdy. Duruň hereket etmän gawa bize lider gerek diýdi. Şonuň ýaly bir näme öwürdiler bunu, ýöreýte öwürlýär. Ýöne bunyň bizem daşyndan seredip görýäs, birazrak wagt ýitirmeli boljak ýöne. Şu zat var. Bir ýollar ýapylanlygy, hakykaty bar ortada. O ýollaryň nädip açyljagy nämälimti? Aňyr tarapa, garşy tarapa, ýani ýollar ýapan tarapa. Ýollar açmak üçin käbir şertlere ýa-ni göwüne jaý etmeldi. Halkyň göwünine belki öz göwünlerine jaý bolmalydy. Böyle 2,5 ýylyň dowamında da bu zat bolmady. Görýäris, dünýäde de her türlü ýa-ni daşky kynçylyklar döräp dur. Ýöne ine şu 2 ýylyň nemesinde aktivist diýdi, partiýa diýdi, opozisiýa diýdi, ýene näme diýdi. Şol ýaly zatlar bilen güýmeldi ýa-da üns sowuldy. Üns sowulsa da bu gezek azrak wagt boldy. Hem bir jemgyýetde bir zat bişip ýetişdi diýeli. Ýa Türkmenistanda bolýan zatlaryň aňyrsynda näme bar aslında diýilen sorawlaryň köpüsine jogap berdik. Munyň üstünde işlenildi. Ýollar ýapykkan. Orsaýdyn gaty uly rol oýnaýandygyny, ýa-ni gaty uly erwet bir rol oýnaýandygy hemme kime düşnükli boldy. Öňden bäri belli. Ýani köp adam düşünen okdy muňa. Indi şo belli boldy bu aralykda. Ýöne indi ýene de täzeden halk nemede görýäňiz aeroportda, İstanbul aeroportunda
bir hareketlenme, bir neme var yani halkın öz baştak edip bilecektiğini bu zatlara gücün yetdiğinde belki de 2 yılın içindeki nemenin təsirinin bardığını aytıp biliriz, uludur. Yani bu tayda yine de päsgel berilmeli däldir. Yani bizim yine son kalyan maglumatlarımız yine de yörüýte bir neme gurnalya aeroportda aktivistlerin adından bir zatlar edilecekmiş ýalakrak maglumatlar var. Umuma şu halkın arasında çıkacak uçkunun önüne almak, uçkun ulalmasın, yayramasın ve Türkmenistan'ın içine yetmesin, habar hükmünde de yetmesin, täsir hükmünde de yetmesin diýilen ýalak bir neme var. Yani bunu sorasanız şu aktivist deyilip adlandırılan, özlerini adlandıryanlar bunu bilmediğim anısına çelli yok olara. Şunun ýaly bir neme var da men bugün birine düşündürecek olup şunun ýaly bir neme misal getirdim de. Ol baştan gelýän ýerinden buyruk bolup çykýar, soň iň soň aktiviste gelen wagt bir maslahat hökmünde gelýär olara, buyruk hökmünde gelen o. Şonuň üçin bilip bolmaýar munyň ýa-da aktivistleriň özüň bilip bilmeýär kimin niýetine hyzmat edýändigini. Dogry zat edýäsmiken ýa-da Gurbanullaha garşy göreşýäs diýilen bir neme var. Üns berýän bolsaňyz hem aktivistlerde şo Gurbanullaha garşy göreşýäs diýe soň täze söz ulanyp başladylar. Rejime garşy göreşýäs diýe ýöne rejimiň näme düşündürjek bolsalar belki ýene de aýlan öwrüp şo Gurbanullaha gelmege gatakmak. Onu aýdan oklar. Ýöne bu mesele Türkmenistanyň meselesi Gurbanuly däldir. Gurbanuly o taýda ýa-da hukuk adalet sistemasy işlese olam menem şunun içinde bir gurban etdim diýip belki özüne aklajak bolmagam gatakmal da bu ýagdaýda. Şonuň ýaly bir neme var ortada, problema var, düşünmeli problema var. Şu günlere gelip etdik ýöne şu köpçülik halk neme etmeli däldir. Şu aktivistleriň направлениýasy bolýar-da özleri bir направление diýip aýdaýyn düşnükli olar ýaly. Bir yol kesgitleýärler. Şo yol bilen gitseňiz ýeneden 2 ýyllyk sessizlige gidersiňiz ýa-da aýtjak bolýan zadym. Päsgel bermek gaty ýalňyş bir zat. Kontrol el aljak bolýarlar, ýa-da halkyň erkinligine ele geçirmekdir. Bu zat gaterwet zatdyr. Sapara aýdym. Şunu ýaly edip men bir gysgaça giriş edip berdim. Kemine ýadymda bolsa näme sen bilen gürleşdik tolkunlar var arada. Nawa. Yankı halkın davleniyesi diyelim. Yani şol tolkun görünüşünde oluyor da o tolkunlar oluyor. Tolkunların önüne geçip oluyor ama hava oluyor. Yani uzun vadede işleyen o çünkü aeroportta olup geçen yani halkın evliliklerine onu elbette başka yere soğuk oluyor. Soğuk bilerlerim. Yani mümkün bir zatta ve gorosuz bir zat diýýär şuňlukça. Goro bolman sonra başka yerlere soğuk bilerler yani näçe wagtlyk. Yani uzun wagtda işe yarayan bir zat däl. Onu çözmek için yollar dol açsalar belki çözüp bilerler. Yani dol açmalı. Häzirki edýän işleri gaýtyn tersine yolları yapıp duran olsa has bolardy. Çala açandan hepde de bir samolyot, iki samolyot edip açan ýagdaýynda biri gidýär ve Beýleklerim kişilerde kellesine şuna sonra durýar. O gitti men näme üçin gidemok? Men näme üçin gidip bilemok? Onda näme üçin onu alıp gittin? Yani bu Türk milletleriň kanunda diýelim ýa-da terbiyesinde mi bilemok, dert sorunda mı näme üçindir şoň ýalyk näme var? Yürür notur yankı. Birine näme edýär-de asıl şyk diýilýär, näme diýilýär bilemok. Yani şoň üçin Türkmenistanyň ýoluny häzirki hepde de bir samolyot ýa-da başga döwletleriň üstünden açmagy diýmek eýem beýleklerde de ol gitdi men näme üçin men ondan kemme diýär-de. Yani şoň üçin bular davlenýär.
Ondan son yankı näme vardır. Bu işi näde etýärler? Etýän adamlar. E, Yalançı Çopanyň hekaýesini öwredilýär kiçi wagtda. Hemme bilýändir o Yalançı Çopanyň hekaýesini. Ýöne şonu çağalara öwredilse de ya doğru düşünlenok, bilemok näme üçin şol hekaýany şu günkü güne ulanýarlar. Yani köçe çağıryan, yine şunu edelim, onu edelim diyerler. Yöne aslında o yerdeki möcek yalan möcektir. Ya da yok möcektir ya da yanlış möcek için çağırırlar. Netice näme? Bir sapar gelýär, iki sapar gelýär halk, üçüncü sapar aýtýar hiç ýyly peýdasy bolan olar diýär. Elbetde peýdasy bolmaz. Sebäbi möcek ýalňyş. Men birazcık näme manyda aýdyp ötýän şu var. Yani çopan möjek diýär. Hawa sebäbi düşünýändir ol. Möjek onu detaylarına girip aýtyp düşünjek adamlar bolsa onda yani olar bilen işimiz ýok diýip aýdýar. Ýöne şol bolýar-da, möjegi ýalňyş görkezýärler, halkam şo möjege hüjüm edýär. Ol möjegem ýalňyş möjek, peýdasy ýok sen o hüjüm eden, ýok möjek-de o. Soňra bir sapar edip bilýär toplum, iki sapar edip bilýär toplum. Toplumyň hem öz ýanky aňy bar diýerler. Ol aňam karar verip bilýär, karar alyp bilýär. Ondan soňra mine şu günkü bolýan wakalarda bu işlere eýç tutjak adam gaty kendir. Men bir ýyl mundan öň ýalňyşmasam aýdyp geçdim. Ýollar birden açylsa, biri olmasa biri çykyp, mine biz açdyrdyk diýip aýdyp biljek başlama. Utanmadan, çekinmeden. Yani ya da tebii ya da ol gynansak da men şoňa meňzetdiýende öňler ýağış ýagsyn diýip ýanky doa edip adamlar doa eden soňra ýanky şol doa eden adam ine men ýağış ýagdyrdym diýede. Beýleklere munan ýaşaňa. Yani ol öňkü döwür, öňkü döwürden mundan 100 ýyl öňe gitsem şoň ýalydyr, 100 ýyl öňe. Şoň ýalydyr. Yani bizim geografiýamyz şoň ýalydyr. Onu niýaty ýaş ýagdyryp berdi bana. Beýlekler hem şoňa ynanýar da ine şol ýagdyrdy diýe. Ne bu edilen zada da häzir aeroportda da hereketlilik çykýar. Bu halkyň hereketidir, tebii ýagdaýda çykan bir hereketdir. Arassa bir hereketdir o. Ona birileri çıkıp onu beýdip kemsitmek doğru zat däl. Ýağışyň ýagmagyny nädip bir adam karar berip ol ýağış kemsitgen desen, ýağış tebigat kemsitgen mümkinmi? Tebigat sana boyun egermi? Bir adama ýa-da ming adama. Mümkin däl-de boyun eger. Şoň üçin berde de ýanky aeroportda herekete çykjaklar köpeler ýanky belki çykyban bilerler. Men häzir nämeden uğur alyp aýdan ýagdaýynda köpçüligiň düşüncesinden uğur alıp aýdan ýagdaýynda onandır, on bilerler. Yani bu ediljek boljak işlerdir. İş diýip aýtýas, ýöne bulan hemmesi manipulasiýadyr, sabotajdyr, başga hiç zat ýok. Yani maksat näme o ýerde? Maksat şol hereketi edilen işi öz adyna yazdırmak. Yani maksat şol, maksat o Türkmenistanyň düzelmegi, Türkmenistan düzelmegen diýip aýtmaýyn. Türkmenistanın içinde ýaşaýan, şol territoriýada ýaşaýan ähli adamlar, ýanky ýurtdaşlary howpsuz, ertiriniň garantisi bolan we parahat, erkin şekilde ýaşamagydyr. Maksat şol bolmaly. Ýöne şoň ýalyk maksat siz näde gördüňiz? Maksat o däldir. Maksat ýanky eýe çykmakdyr. Gater wetsat. Ne? Halkına eğe çıkan diýerler-de. Eğe çıkmak. O düşünce de var. Tayyar düşünce özel. Onun üstünde işlemem gerekler. Şoň üçin yine bu zatlardan ýanky toplum habardar bolmaly. Bu zatlardan Hüşkar bolmaly. Şu gün ýöne belli bir wagt geçen soň belki ýanky immunitet gazanyp biler köpçülik şol zatlara ýanky ýalyp sabotajlara, manipulasiýalara immunitet gazanyp biler. Ýöne immunitet gazanmak üçin iň az 10 sapar, 15 sapar Düşünce artmaly. Hem gaýtalanmagy gerek, şoň gaýtalanmagyňdan soň immunitet gazanyp bilýär. Ýöne Aýdyr. Ýöne bolmaz diýip mene garaşamak ýanky ýalyk sabotajlar bolar herkili. Ondan soň näme söz bardy? Provokasiýalar bolar. Çok many suratda bolar o zatlar. Ediler. Onu men 100% inanýan boljagyna. Ve bolmaly erwet adam diýip aýdyp erwet zat diýip hasaplajaklar. Men onu bolmaly diýip pikir edýän özüm. Ve köpçülik şo zatlary görmän
doğrunu hakikaten ne hakikaten hakikatını bilip bilsinler. Sebebi yalanın yok yerinde hakikaten yoktur. Tersine de olup bilir bu. Hakikatin yok yerinde de yalan yoktur. Yine Türkmenistan'ın içinde hakikat yok olan için yalanım yoktur o yerde. 30 yıldan beri olmasa yalan malumatı biri çıkıp aydıklar ya vatan havarlarına. Ay, bu yalan aytya deyip aydan adam gören dersiniz. Sebebi 100% yalanın içinde olsan, yekece hakikatin yok yerinde, sen o yerde yalana yalan deyip bilmeyen. Neme karşı yalan olup bilir. Yani, kemiğine misal için aytya, e, yankı tavuklar uçup bilye diye. Öyle saklayan tavuklarımız. O uçup bilye 100 kilometre uçup bilye diye. Beylik hem şona ayki. Hem adam şona aykiyan olsa onda sende başka deneştirer ama ulumat yok. Son tavuğu uçuşa deyip ne emedik görürsün. Ayağından danıp mı yine burada atlar edip. Doğru. Aydın Täze Türkmenistan Biliýärde Täze Türkmenistanda adamlar täzeçi pikir edip başlady ýa. Bunu teň aýdyp berýän zadyň hawa şu bar bolmalym. Sebäbi näme üçin bolmaly? Ne Türkmenistan hem medat kontrolüň aşagynadyr. Bunu 30 ýylda şeýle ondan öňüm şonu alakdy. Inni halkyň ýardaşyna çykdy. Näme kontrolüň aşagyna bolmaly. Şonu kontrolsüz sypdyryp biler öýdýän. Hiç ýatmam bilmediler. Ama bu net kontrol etmeli. O daşından düzgün tertip, kanun, zat bilene kontrol etmeli o. Şoň üçin şoň içine girmeli. O içine girip ondan yani sürüğünü regulier etmeli. Ondan bunu monitör etmeli. Bu sürüğün içine girende de kim olup girmeli? Ben Muhammed'in adam deyip girip bilmedi yani. Men aktivistik girer, men opozisyonер deyip girer. Girmeli. Yönü de girmeliler. Onun içinde söz sahibi olmalı. O bolup bilse lider olmalı. Bir adamın başını çeken, gepin dinleyen adam olup girmeli. Onu girme, o olma uçuyuna verdim Muhammed ve şey olmalı. Ecen bacın diye ömürler vardır. Bu da atlan demedir. Bu ne için aydan? Bu Sovet demesinin sistemasının düzgünüdür. Yine türmeler vardır. Bir de neme, kontrol nemen bir nemesi karatilini türmedir. Sovet Sovyeti'nin için duruşuyla türmeye alak. O türmeler nerede kontrol ediyor diye. O içini. O militerlerin sürülerini diyendirir. O militerlerin bağ olan yönü çok içinin düzgünlüğü. O içki nemetmek için ne orada konular rahat deyip, avtoritetler deyip vardır. Yeraltı dünyasında. Onun hemmetlerler ağramlı böyle. Adam in tözü geçenler. Şolar bilen işverliğine diyendirler. Şu türmen içinin tertibini nemetli şolar yöre diyendir. Şolar ne ilek gerek olsun. Çayhana iyileşimi kovu nemen koyuptur. Edil şu tema boyunca spesialitler Feyzbank nemeli önkü orgun işgalleri ürün yerlerde ödem realini artlar bilen neme diyen bunu bilmeyen zatlar öngün biliyorduk biz. Türmen içi şey demedil ya. Hem tüp taşınakı nemen içi böyle olmalılar. Adamlar şeyle düşünüyor. Önkü alak değil. Ben apazitten ediysen o el çap o neme yok. O zatlar ömürcesini neme diye. Ama bir kimi bu zatları o bulurdan ya sonra adım neme diye. Şu edip gelen zatlarımızı seyretsen şular hem şunu oynayacak olanlar biz o tayini ödüllerini veriyor. Yürüte diye. Oyunların düzgün biliyor. Ne aeroportta şey derler.
Başta bulun in korkun nemesi ne biz içimizde hem nemeler var da bular nämetçekler bilmette halkın birden oyunçu var da halk oyunsa nähile kolyanny tecrübeli adamlar bilýändir. Deňiz ýalaktır, akyan ýalaktır, öňünde hiç sat goýanlar. Çiğilip tüpürüp getýändir. Şoň näde bolmaly? Bular bir ay her tüýtlek edip demetjek bollar bolmady. O taýdan. Onun içine girmeliydiler de. İçine girip başladılar. Onu görmüyorlar. Kim bilip oynuyor, kimi tömlüy değil ya da karankan emme diyen bilen o. O kartinalı görüp bilmeyenler kene. Kim 5 manda 100 lira kim iş edecek, karnasına kovrak yer verecek. Bakanadı bir şantaja kurban olur diye. Son için aeroportum şey dediler. Onu aydalı yani, görüyorsunuz. Olmasa halkın gözü varlar. Yani şu pratikler nembeler. Halkın nemesi üyüt göçüktür. O düşüncesi bilen galyan halk, in hoplu halk nemedir, toplumdur. Öyle hem adatlığın nemetin yani tagamlı duyup başlar nemede. Halk adat bolan son bunu hiç boşun hiç vaat yenip bilenlerdir. Şu adat olman tarafına var ya. O adat bolan son yakı karşına devletin al ben. Gerek olsa dünyanı alarsın. Adada bir nemeti huzuru, kuvveti şondan varattır. Bizde kul ruhu olan son nemeti ya da. Ne bulun korkken da şu adada adamdan korkuyorlar. Adada adamlar. Düğünden ütküsü adamlardır. Adat milleti başka bir devletin batıp alma mümkünlüğü yoktur. Yani Ukrayna misal görüp ya da o vanstan adat halkı yok adat yani son bulaştırdılar bu hem bedava. Son tarih boyunca yeng bilen devlet yok. O tarih İngilizlerin mark gördü, Fransızların mark gördü. Amerikanların mark gördü, Ortaların mark gördü. O bizim adatlığa çıkmalı. Bizim baydamız şu olmalı. Biz adat olmalı. Böylemiz adat olmalı. O adat değerlerimizin tuğutnaması vardır. Adat olmasanız hiç vaat yaradıvan bilmersiniz, öndürüven bilmersiniz, döredüven bilmersiniz. Ne? Son 30 yılla seyredin. Bir yeter sungot başka dören yeri var mı? YKC yeter 30 yılla 5 milyon halkın içinde. Çıkması mümkün neyle var? O siz adat bolmansanız şunlarla koyandır. Ne? Adatlığını diyen zaten. Ne adat halk devletin östürünü ne östürüyor? Yani ben deniştirmeye getirdim de Şveçya'nın 60. 70. yılları Tavet Tayud'un içinde Türkmenistan'ın 60. 70. yıllardan hata çaktı. Hani onu okap demedik bilen adamlar statistika vardır, neme vardır, seyredip analiz edip göreyim. Şunun sığırların Türkmen'in 2,5 ton veriyor diyorlar. 60. yıl. Statistikası vardır, seyredeyim. Ödüm şunun teviği şerti Türkmenistan'ın kadar hata var. 9 ay kış 1,5 metre kar. Ödüm 85% teritoriyası tokoy. Yok bu yol var zaten o vana da gidip bilen yok. Ne? Şunu teredin
Şweçya. 9,5 milyon halkı var. 85 milyonluk Türkiye'nin beriyen milli hazyryny berýärler. Halk adat. Bulan ullukan nemesi yok. Adat halkın eden daha ütküçük bolýandyr. Adam adat bolanda eden daha da ütküçükdir. Biz kul bolmady seçen. Bizden 60-njy ýylyň nirek baran ýerimiz nirek. Bir spesialist 30 ýylda bir nemeden Türkmenistanda yetişen spesialist var. Galan da neme kıraat uyuşurum. Yekece Türkmenistan'da yetişen. Görkedik. Bir öğünüm ne dünya belli ne öğündürdüler. Ya bir marka var mı? Bir iyidili, normal bir biznesmen var mı? Devlet arkasında durman nemet yani. Yok. Bir öğüncülük var mı? Ne menku olsun diye ya. Yoktur. Adat del halk hiç var. Adam yalak edip bilen neler? Adam yalak yaşava bilenler. Mümkün neler? Ve ortada alın. Halk adat değildir, kuldur halkı. Ne dünyada en bay devlet şu tay. Yani halkı gidaydır. Yeki gidaylığım devlet kulluğunun bilenlerdirler. Bizim dememiz. Bizim şu deme adatlığı çıkmayacak ol. O can çekişiyse. Bu zatlan anırtayım mı? Zat düşünükler. Yani bilen yoktuk, bilen. Bilen adamın köpürüyor. Ne bulan korkusu. Yani bunu öňnalmak üçin ne etmeli? Hiç adam çok işler yalak demedi. Yani bu zatlar düşündüren adamları o abraydan düşürmeli. Ne etmeli? O ne edip etmeli? Görmüyorsun ben. Ne edip etmeli? Sonra ne normal adamlar şeyle sonra veriyorlar. Öz aralarını veriyor. Ekranda vermese de. Ne? Kim ol? Birinin adını tuttular Halmura Dağı. O büyü neyme deyip Etenurlu'nun bir gurlu diyorlar da. Şimdi çok Etenurlu'nun adını bilem yok ben. Halmura'nın öz aydar. Şu Etenurlu işleyen adam. Şunu çok ayda devletin nemesini işletmiyor. Bu dipeli nemelerde işlen bilir dur. Şimdi şu sistemde şuna kendi işlet bilen adam bolsa o neyle o adam olup bilir. Bu da onu getiriyorum. O adam bilen adamlar hem mecesi türmededir, ölündür, öldürülündür, batılandır, yine orada attı. Okey, o böyle bir gırat hüşürül. Şimdi şol adam bilen şonu gürlediyen adamın arasında ne bağ var. Şu informasyon şunu ne dik geliyor? Kim getiriyor? Arada kim var? Araçı olmalı. Yani şunu gürlediyen adam ne yaşı, ne mesleği, hüneri, ne yaşayan yeri kavat gelen nokta. Hiç vakit ikisi kesişmeli, kesişen yeri yok. Boluğum bile nokta. Böyle hiç yerim yani daşın hakkı Halmura'da görün adamsın değil, tanıyan adamsın değil. Yani çok ortadaki informasyonu beriyen adam. Men arada düşündüler. Meni rahat yükleyen adamlar, ömründe men görün adamlar değil. Görmeleri mümkün adamlar değil. Bir yerde çakmışın yerimizde yok. O da mümkün değil. Çakmışmamızı. Bu informasyonları bunlara kim veriyor? Arada kim var? Fayda kurumu var. Fotoğrafları verirsin, hem de ortaya çıkıyor. Bu da atlar şeyle fikir etmeliler.
şeyler analiz edilmeli. Arada kim var? Onun agent değildir neyme diye. Siz agent deyip biz sizi ulol diyendir, diyenem olsak. Yönü agente de yaran yok. Bu dağıtları yönü bir adam oturun yerinde şey fikir edip çözüp biliyor. Şunu kurnayanlara çörüklerini yanlış yiyerler. Özünü ulandırayanlar şunlar. Tamam. Yani baktı şu Türkmenistan düzeltmek için ne diyen bunu? Sonra o cevap verir. O. Artık ne Hanmurada ervet dolunu Türkmenistan düzelecek. Yani, diyen taraflar. Onu aktivist diyen. Pasifist diyen. Ne mi diyen ne? Ne? Teyze Türkmenistan'da düşünceler şeyler hep yörer. Yürüyer mi adamlar şu buraya fikir ediyorlar. Ne biz öyle aramızda guruluşabildi şu temaları şeyle analiz veriyorlar adam. Ne? Bu yolu yetişiklik. Bu yolunu mal bilmeyenler. Ne? Para var. O Ee, yine bir işaret gördüm diyeyim. İşaret gördüm diysem o ne deyip yorumlamam. hı hı. Ee, işaret yankı neme vardı? Azatlık. Yine Türkmenistan'ın ya da Türkmen çol geografiyanın tarihine sereden altın orus gelmeden o azat milletidir. Ama onu nereden bilen? Uruşup bilyerler. Eline yara alıp çağalar için, toprağı için canlı ortağı oyup bilen adam azad adam demek oldu. O. Şu gün bizim bayrağımız ne mi? Asmanımız asuda oruç yok. O bunun düşüncesidir. O mümkün değil. Vuruşu sen etmesen başkası et başlat ya da başladığın vuruşu sen boyun eğen atın vuruşu olan değildir. Yine bulçuluk bullar vuruş eden değildir. Hiç açanım. Yön ölüp yerlerden, yön öldürülüyor bullar. Ve öldüren adamın bence çok hakkı var kulu öldürmeye. Mesela o özü kulçuluğunu yani üstüne alan son onun işiş oldu. Yani bolmalı zat diyeyim. Türkmen'de yine Ken Aydınlı'da Tirel'in arasında uruşturlar, dünya uruşudan geçiptir, orus gelen son yine şunu alıp medeniyet getiriptir, yine getiriptir. Yalan hem mesela yalan. Orus gelmeden o Türkmen tarihine seyrediplerin Tiresi olsun, tayfası olsun, tapağı yok. Azattır. Edil yankı, möcekler yalık. Azattır. Son için uruşlar olayandır. Hazır ne Ukrayna'da şayet bu zatlar sapara bilim o hem mezat gözümüzün önünde hem mezat gözümün önünde. Ne edip görüp olmaya hemen hayran olanda. Ukrayna Sorgulamasan görüp buranı o kendi. yok Ukrayna'da yine uruş oluyor da Ukrayna orsa boyun eğen olsa uruş olmaz da onda Ukrayna günahkar. Boyun eğse uruş olmuyor. Yani Ukrayna'da diye men azat diye. Yani uruş olsa olsun bana ne diyor. Men azatlığımı koruyan diyor. Yani Avrupa ya da azat milletlerin toplumların düşüncesinde yaşayış demek azatlık demek manasını veriyor. Yani bizde yaşayış demek dem almak, iyi içmek, yaşayış bizim için. Yani kullar için şon yalı. Dem alyan, iyi içen, çağalarına senki değildir. Şol kim sen eyen olsa eyesininkidir. Kulların düşüncesi şoldur. Türkmenistan'da da edil şon yalı. Çağalarına doğulan altından başlayıp terör verip başlayalar yine hükümet sen eğen hükümet diye de çağa ait. Sesini Şon yağlı. çıkarmalı değil şu andan Ama korkmalı. sesini çıkarmalı değil yine korkmalı. Şon yağlı zatlar ayda ayman yağlık zatı içeride şey ettirip şol çağına ama eğen bul edip yetiştiriyorlar. Şol psikoloji öyle bilgi. Örneğinde şu gün gören zatımız ne gerek olsa can veririm diyen adamın sağlam gününden arttı. Bu demek şol azatlık için yankı bizim tölemeli ya da azatlığın bahası vardır. Ne şunu tölemeyene tayyar adamın sağlamını kıpırıp başlıyor. Yani şu belli bir avramı böyle geçenden son ne
näme boldy. Ya da bu sonra o da berip bileriz. Biz yine azatda haçan çıkýas, haçan da şu azatlyk üçin tölemeli narhyny mı diýeli. Ne şu narhyny töläp biljek ýagdaýa gelen wagtyňyz siz azat adamsınız. Ol näme däldir. Bu dünýäň ine men aýtýan zadyma ýa-da biziň aýtýan zadymyza inanmak gerek däl. Okan, tarih okan, dünýäde kän wakalar bolup geçendir. Ne azat milletler nädip azat bolup gitdiler. Gulun olan yerinde uruş olup durma. Yani gul psikolojisi bilen bir yerde uruş olup durma. Ya gullar ne kaçan haklarını kazanıp başlattılar. Uruşup başlamakta. Ya o menem çengyalık adam diye de iyesine. Menem çengyalık adam hiçbir tapavut göremek diyen düşünce gelenden son azatlığa çıkıp geldiler. Köp gullary gene aýdyn azatlyga çıkaranlar ne de yok diýdi. Nam nuşun barin diýip ne ortlardy. 1861-nji ýyl Kristiansk Nemeni aýrýarlarda. Kripasnoy prava. O kripasnoy pravany. O nam nuşun barin diýerler. Agramly bölegi. Yok birinci kellede azat olmalı adam. Oo. Ondan sonra elbette sen biri sana men bulan eyesi bu halkın eyesi men deyip aydıp biler. Ne halka eye çıkmak bir şey neyden geldi. Men bu halkın eyesi deyip biri aydıp biler. Yöne şu halk haçanda kellede özlerinin azatlığını düşünen o at ol beylik aydı versin. On faydası yok aydanıyla. Olur her şeyi ya da onu aytmaz yalı isterler. O şoň üçin şu lider gözläp görünlerim şoň üçin. Yo Olam gözläp bilen- gören oklar saparaga Boljak Yani diýip görünler bar men. neme awa boljak diýerler oňa ýank nemäniň protokolunda bar adur ozar KGB'nin. Bir san lider ýasamaly sebäbi hemme kim şoň izinden gidýär. Ýöne o lider hem ýalňyş lider bolmaly, ýalňyş ýere gider ýaly hemme kim. Şoň nemeden oýnaýarlar bu oýny. Eciz ýank bizim jemgyýetlerimiz ýank türki milletler hatta musulman milletlerim nemedeli. Hemmesi ecizdir. Bu babatda eciz. Azap bolýar jemgyýete. Şonuň ýaly bu ine nemäň izini izarladylar da wagtynda. Şol onam aýdyp berýär azrak. Şol konsulluğun öňünde protest etmeli diýilip o çağırılıp provokasiýa maksady bilen çağırylýar da şo taýa. Şonda häzirki ekranda neme edip görenler var, aktivist olup görenler. Şolar gelip käbir toparlaryň nemelerine, sloganlaryna ýa-da logolaryna basyp çykdyrlar. Bu nerden çykdy? Köpüsi bilenen bu ekenler. Bu näme zat diýip eşitmendirler, görmendirler. Kim o öýşün ýaly adam bar o kömek edýär, bu iş etsek $100'dan $500'dan pul berýär diýilen nemeler hem bar eken soň telefon nomerlerini alypdyrlar, üýşürip ýöňäp Telegramdan kanal açýas, ýene bir zat diýip soň şol ad alynanlaryň hemmejesiniň hem öýüne şo wagtlar baryp çağıryp şun ýaly terroristleriň arasyna goşulypdyr. Oğlun, gyzyň habaryň barmy diýen ýalykrak neme edip görler de. Bu zatlaryň häzirden detallaryna çelli bilinýär. Ýöne bunu häzir aýtmak hukman däl, bunu suda çekiljek wagty maglumat hökmünde ulanylacak bu zatlaryň hemmesi. Ýene 2020-nji ýylda şonuň ýaly edip sabotaj etdiler. Ýöne indi muňa ruhsat bermeli däl, ýanky ruhsat berilse de ýanky aýdyň aýtýal gyska wagtlaryň täsir edýär, soň jemgyýet buňa öwrenşi akly edip başlaýar soň käbir zatlarynda. O tarapdan hem gowy ýöne ýeneden 1 ýyl 2 ýyl wagt o ýiter. Şoň ýaly ildeşler hem o sorawlaryny berip ýazyp başlasa Kemine bolar. soraw geçmeken ýene bir nemeni ýatlap geçeň. Ne İstanbullu konsultuwan agdynda günne 500 adamdan 1,5 milyon adamda sen adam bolýar. Günne var şu taýda. Owo. O zatlar ýok kan konsultuwan öňüne çykyp owo ýani
demonstrat edýärdiň. Barym da şu taýda. Näme üçin edin bu? Şu taýda ýöne çylyk goýberseň ýarylýar da. Bomba. O. Hani siz aktivistsin da. Näme üçin paraňyz yok şu taýda? Diýöçi, çağır şu taýkyna. Şu taýda günne 1,5 müň adam bar şu taýda. O. Şoň içine bölüp bir normal biri giyirip adamlar edýäňiz näme diýip demekde şoň daşyna şonu golluyan 4-5 adam çykýar da. Közenip ýör adam. Ne? Bu zatları adamlar çöreği yegletini yendiriyor diyorlar bunu. Ana aktivist olayan vardı barın kötay. Bunu varın. O bolmasa ıstakanın içinde tuğlayı tutup döndürdü. Buğru ıstakan edildi. Meniň sesim gowy gelýärmi? Hayal gelýär diýip ýazyp durlar. Gelýär. Demek kemine toğru geçiber. Hawa. İldeşler o soru berip bilersiňiz her türlü neme boýunça. Siz näme üçin barmaýaňyz diýipdir. Neme? Biz bu taýda biz baryp biz etjek bolsak ol 5 milyon halk nerden emediýär? Olar nerede galmaly? O biri edip bermeli diýilen näme gelýär şu taýda. Biri edip bermeli, onu halkyň özü bilýär. Ýöne şonuň öňüne o kesmeli däl. Şonuň kesilmeli däl. Bu hemme ýerde de ýa-ni 5 milyon halkyň elinden tutup köçe çıkarıp ýa-ni ayağa galdyryp bolanok. Bu düşünürjek bolýan da şol. O ýöňüne bir düşüp halky ayağa galdyrmalmy. Dip demet. Halkda adatlyga talap ýok bolsa, o halka adatlyk berip bolýan näle? O zor edip. Nämesi barmy? Sünni azatlyk diýeşdiňizmi? Sünni diýsem dogry bolarmy? Bilemem. Ýani Yatama. Hava yalandan mı, yasama mı, sonundan mı? Yasama azatlyk. Yasama azatlyk gördünüz mü? Ya, onu bilýäňiz mi yasama azatlyk? O yasama azatlyk şu Türkmenistanyň özü yasama azatlyk. Bana vatan habarlarına seyredip göreýin. Nähili şadiýan durmuşda ýaşaýar. Yani on ýalyk der, ýa-ni maksat gidip köçe çıkarmak der. Maksat ýanamaýtdynda, maksadyň näme diýini? Öz watanyňda howpsuzlyk, ähli haraplaryndan üçin edilen toplumyň we kişileriň sowurlatyň özünde de azat erkin ýaşamakdyr maksat. Maksat köçe çıkmak däl. O köçe çıkan son düşünýän adamyň özü etjeği için o bizden gowy bilýär. Ya da toplum bizi hiç kaçan yani halkyň öňüne düşýär ýa-da düşüp bolýar diýen düşünje ýalňyş da halkyň öňüne düşüp bilmezsen özüne düşýär halkyň. O halkyň öňüne düşüp ýa inisiatywany almak bolýar da şo taý ylgaýanlaryň. Demek şol bolmaly. O näme gerek? Sen halkdan uly hissat ýokdur. O sözüň. Biz şu wagt aýdyň ýanky Ors imperiýasynyň en gorkan zadyny edip durusda. Halkyň özüne ýa-ni düşündirmek bu zat, ýa-ni köpçülige düşündirmek. Ýa-ni köpçüligiň o pikiri bolýar da. Köpçüligiň pikirini döretmek. Ine şonu islemeýär. Ors imperiýasy şo zat islemeýär. Ol men sen o baryp gıýgyryp gaýdanyň bilen olar üçin gaýtam o daşyndan seredip güläýi meseler. Olar özleri bir zat edip ber diýip. Şon ýaly bir neme bar soň. Täze Türkmenistanda eskerleriň o gulluk ýyly näçe bolar diýip sorapdyr.
O zatlara biz ölçep biz karar vermemiz yanlış bolar yani. Hatta dene pikir aýdyp bileriz. Şunu ýalak bolmalydyr diýip aýtmak yanlış bolýar. O bir ýurdun nemesi vardır. Territoriýasy diýelim. Territoriýasy vardır. İçinde ýaşaýan halkynyň sany vardır. Ondan soň Komşularına da bağlı, dünyanın Bağlı. ýagdaýyna bağlı o zatlar İsrail'de hemmekim eskerdir. Yani için şertler şonu talep edýär. Gıyırlarına çelin. Ýöne şunun ýaly bir zat var. Türkmenistanda hemmekim bir yara tutmagyny öwrenmeli. Bir yara nemesinden geçmeli. Gerek bolsa gyzlaram belki 3 ay 6 ay gulluk hökmünde nemeden geçmese näme üçin diýende aýdyň häzir gowy düşünür buna. Yine adamın yaşamak diýilen bir nemesi vardır motivasiýasy içinde. Yaşamak üçin hem goranmak hem şertdir. Goranmak üçin hem her türlü yine daş, nayza, ok, kılıç gelýär şoň ýaly. Ýarag da umuma aýtsak. Yani şu yara adama nemäni motivasiýasyny hasam güýçlendirýändir, ýa güýç berýän, kuwat berýändir. Özüne ona martýandyr. Şonuň üçin şol ýazatlardan geçmeli. Amerikanyň halky näme üçin hiç ýanky demetmeýär. Ýa-da aýdýan däldir. Hiç bir nemede. olmasa şolar milleten de tarihan ýok hiç. Yani şoň ýaly bir nemesi bolmaly. Neme kemine Lüksemburg alıp görün. Ya şu taýdym. Hem bekş gulluq edýändir. Hem bekşin nemesinde de öýünne ýanky yara artynaly ýanynadyr. Kiçijik döwlet Lüksemburg. Şolong nemelerini öwrenin etker nähilek nemeli. Şolong gatnaşy ýa şoňa bolan garaýşy nähilek. Sorun alıver kemine. O täze Türkmenistanda döredüjilik mümkinçilikler jahil jemgyýetiň näme inje göterermi diye. Birden azat bolan halkyň içinde nähili problemalar çykyp bilerdi yani. Bu gaty gowy sorak. Sorulmaly sorak. Yani näme diýär reaksiyasy birden azat bolsa diýär 130 ýyldan bäri kulçuluk nemesinde gezip gören halk birden azat bolan ýagdaýynda azatlygy nähil kabul eder diýilen bir sorak. Birden azat bolwam bilmeýär, boljak bolan bilen bu adamyň o azatlyk içinde demesinde bolýar. Yani onu bir berip bir eline alıp bolan ok. Kulak adam özüniň azatlygyny duýar ýalak o da birine yani bir gullun bu azatlyga çykdyň diýilen zat bolmada. Yo, azat boldum mukam diýip ýalňyş bir zat düşünse diýýän ýalakrak bir O näme. nämen aýtjak bolýar kemine ýene etýirküň ýanky döredüjilik aýdymsaz üstünde adam aýdyp bilýär, näme aýdymy istese aýdyp bilýär, internet var, ýene var. Indi bu zatlar aslında seredip gören wagtyň elbetde ýanky maýmunyň eline ýanky bir bomba beren ýaly bir zat bolýar. Miratçı belli olmaz diye. Näme etjegi belli däl, özüni ýarjakmy, belli däl, ýa seni ýarjakmy. Ana aýtjak bolýar. Ýöne azat o ýerde sözlem guruluşunda bir problem var. Ýyldaşlar bagyssaň men sözlemleriň guruluşunda sözlere üns berýändirim. Sebäbi wajip bir zat diýip hasaplanýar. Sözüň ulanuşy dogry bolmasa pikir dogry geçen ok. Azat toplum diýmek ol ýem azat toplum. Ol hiç hili inji göterip bilmez diýen düşünje ýalňyşdyr. Azat toplum diýenimiz eýem edýän işini bilýän we jogapkärçiligi hem üstüne alyp bilýän toplumdur. Şoň üçin o ýerde problema çykmaz. Ýöne ýanky indi azatlygy Türkmenistana getirilýär, azatlyk hawa ýöne adamlar entäkul psikologiýasynda bolan üçin problema çykar. Import edilse diýär. Hawa. Bu gaterwet zatdyr. Ýöne söz azatlygy diýip bir adamyň şahsiýetine diýerler, töhmet atýarlar. Azat adam ýanky donanymly adam diýeli, ýetişen bir adam hiç haçan söz ulanýan däldir ýa-da töhmet atýan däldir. Ol
aýdan sözünün ýa-da ýazan ýazgysynyň jogapkärçilik diýen tarapyndan bilýär. Ýöne kul adam özüne söz azatlygy diýip pikir edýär, azat diýip pikir etse, ol ýa-ni beýleki tarapyny görüp bilen ok, islen zadymy aýdyp bilmelimen diýär. Dünýäniň ýerinde islen zadymy aýdyp bilýär. Ne görkezin? Şonu bir görkezip berin. Awa dünýäniň niresinde ýa-da taryhda nirde azat zat aýdyp gördü adam. Ağzına gelen zada aýdyp gördü. Azatlyk diýende sen garşyňda ham azat adam. Ol aslında kul psihologiýasy bilen sen garşyňdakyny kul diýip hasaplaýar, özüň kul bolan üçin, öz-özüni görýär. Sögüp bolýar diýär. Temsilip bolýar şahsiýetini diýip bilýän diýip pikir edýär. Azat bolsam men şahsiýetini diýip bilýän diýip pikir edýär. Ýöne o garşyňda ham şahsiýet, sen temsilitine hakyň ýok, oňam öz azatlygy bar. O şol garşyňdakyň azatlygyny gorap bilmek jogapkärçiliginden tek azatlygyň başlýar. Şoňa için azat bolup bilen ok. Demokratiýanam ýalňyş näme diýerlerdi? O jogapkärçilik bolman azatlyk bolup bilen ok. Azatlygyň jogapkärçiligi bardyr. Jogapkärçiligini alman azat bolup bolanok. Demokratiýany nähil düşünýärler bizim ýyldaşlarymız. Provokasiýa diýerler-de köpüsi. Jaňa diýerler, o men diýär dinle diýär. Aýdan seniň aýdan zady dinler ýaly däl. Men halk diýenem bar onu. O şo halk şo demokratiýa bilen bagdaşdyrýar. Şo men halk diýär-de. Demokratiýada ýyldaşlar şuny azat ýokdur. Garşyňdaky gürle seniň dinlemeli diýilen näme ýokdur. Demokratiýa ol men gepleşek, o söz aýtjak diýbe bilen bilelikde garşy tarapam men seni dinlejek däl diýben bilýär. Demokratiýa bir taraplyny işleýän däldir. Ýa-da kanunam bir taraplyny işleýän däldir. Şonuň ýaly bir neme bar. Dogry, ýa-ni her türlü düşüniplerler, ýöne biz bundan geçmeli-de, ýa-ni geçilmeli ýol. Ýok, ol bir wada ýa-ni näme ýalyk bolar, turbulens ýalyk bolar. Ýöne soňal düzelip gider sebäbi şu zatlaram görmek mejburiyetinde. O geçmeli. Hem bejem o teniň bilen duýup geçmeli. Şonu toplumyň özü tecrübe etmek mecburiyetinde. O täze Türkmenistan'da hem adam birden düzelýär. Täze Türkmenistan mysal üçin internetten açylan ýagdaýynda Türkmenistan'da gatyken kişiler ziyan alacaktır. Toplum ziyan almaz. Toplum onu gaýtyn tecrübe eder. Ýöne kişiler üçin ziyan bolupdylar. Internette şu internette esasen ýankı bir 20-25 yaş arasındakiler yine pul kazanyan deyip terkiyle nämeler bilen pullaryny alýarlar. Ondan soň beýleki oyunlar var, türlü ýagdaýlarda. Sen puluny almak üçin gaty dünýäde kän ýankı işte açyk adamlar kändir puluny almak. Hiç kim pul vermek üçin gelýän däldir ýanynızda. Şoňa aýdyn, hemme de almak üçin gelýändir siziň ýanynızda, pul almak üçin. Pul berjek bolanyna da ýygy wadyr. Şonu pikir etmelidir. Oňalyk näme ýok, hemme de pulu aljak bolýandyr sizden. Bu uramalar hem şoňalyk. Yani döwlet bir institut var, döwlet institutdan sizden pul almak üçin vardır. Bu pikir etmän, döwlet pul berýär. Ýok, o ýalňyş düşünje o. Diýip biler, döwlet pul berýär size, biz pul berjek, pensiýa berjek, ýene berjek, ýöne habaryňyz ýokmy o pensiýa onu etsekler özleri gazanok berýär sizden. Ýene sizden alyp size berýär, ýöne alanyny hem üçindir görüp bileňiz ýoksa. O döwletiň nirden pulu bolsun? Pul demek o fiziki bir barlyk diýeýin. Yani fiziki bar olan bir zat. Döwlet fiziki bir zady öndürüp bilmeýär, döredip bilmeýär. Onu dine kişiler döredip bilýärler. Çöregi kişi de döredip bilýär, döwlet çörek döredip bilen ok. Döwlet beýleki ýankı hukuk tarapy goro diýdi, şoňalyk notarius diýdi, näme tasdiklama, ine o zatlar edip bilýär. Çöregem döwlet näme etjek bolsa açyk alarsy. Şuň gün Türkmenistanda döwlet edýär, buğdaýy döwlet edýär. Şoň üçin aç. Şoň üçin çöregini owata durarsyň. Döwletiň nämesi bar ol. Döwlet dogry işleýän bir gurama bolan ýagdaýynda da ýene problemi bolurda. Payok diýen zatyn estir güýçsüzler, güýçlü bir döwlet kuruluşy var estirde. Payok diýip adamlara payok berýär. Yani sen öz iýjek mukdaryny sen bilemok,
Devlet bilýän içinde. Devlet seni tanıýar mı birinci soru? Belki ben köprüye geçsin ellendi. Yine yok. Payoğu var. Mesela ondan kendi iyi dersin. Ya, misal üçin Türkmenistanda şu an bir maşgala e, iki çörek verilýän bolmaly. Bir maşgala näçe adam bolsa bolsun içinde. İki çörek, üç müşen ýaly bir zatlar tutdy. Ödem altın asırda yaşap görürüm. Altın asırda hava. Altın asrın şertler şon ýaly. Sonra geçeyin yine de. Hı hı. Türkmenistan'da yurdun içindeki adamların biraz bilimli götürmek için kıyıska kurslar bolar mı diye mesela likbeziyalık diye. Yani soğutsuzluktan çıkarmak maksatlı diyen olmalı. Türkiye'de yani köy institutları diye bir kuruluş vardı. Yani bu Atatürk'ten son ediyeler 50. 40. 50. yılları olmalı yanlışmasam. Türkiye'nin yürüyüşü gün doğruna bolacak şekilde de Osmanlı'da yani, mektebem yok bir neme var eken de sapara medsestra ilk sancak medsestra var eken hakik okan Avrupa'ya gidip okuyup gelen medsestra ilk sancak var eken Osmanlı yıkılan altları umuman hiç zat yok en son Türkiye'nin gün doğur taraflarını çalt şekilde ayağa kaldırmak için köy institutları diye de yani ova institutlar diyen ýaly bir nemeler döredýärler. Gysga wagtlaýyn kurs ýalyk. Hem köp zat öwredýärler. Köp hüneri uğru diyorlar. Gatı ulu täsiri var şo. Yani. Gatul täsiri bardy, soň şonu ýykdylar, aýyrdylar. Eğer dowam eden bolsa-da şu an Türkiýanyň gündawary bilen İstanbul'un arasında kente paýda olmasdy. Şon ýaly, yani hukman bolmaly. Yani biliğini bermen bir topar usulları vardır. O biz o demeden spesialistler Ve iň esasy media var ortaya hazır çıkar. sapara, yani internet var şu an. Yani bolmaly ýöne näil görünüşde bolmaly. Bağır ve Türkmenistan'da yok. Dünyada internet var elbette o. Türkmenistan'daki internetin bolluğu derler. Yok. Değil mi? Kahavetler onu. Yani O- kamuoyu çürçüleri alak da. Näme var? Yankı aslında o bilim meselesinde bilim näme olur? Yine halk bilen okuyup bizde näme üçindir öğretmek diyen düşünce yok. Ya da bilgi paylaşmak. Sendik bir kişi eğer devlet olyan olsa, sol devletin içindeki sendik bir yankı vatandaşı ya da yurttaşı yine menşunyalık bir programa bilen yankı bilim verecek değilse ya da öğretecek diyen varsa aydın hemen kompüter nerede kullanmalısın ben öğretecek olan menşunyalık öz ovama ya da öz yankı yaşayan yerime ya da ähli Türkmenistan'a ben öğretip bilen menşunyalık programam var. Ya da ben Türkmenistan'da şu kompüter kullanmağın kemçiliklerini görýän. Yanlış ulanýarlar. Ya da interneti doğru ulanıp bilen oklar. Ya da araştırma edip bilen ok bizim vatandaşlar. Şonu men öğretip bilýän diýip programma bilen gider. Kime gider? Devlete gider. Devletin niresine gider? Bankına gider. Haysam ortada bankı. O devlet bankan bolup biler ya da hususy bank. Banka varıp nasyonallyk programam var. Onu soň elbette o programma diňe bank bilen näme üçin finansyny çözýän bankan bolýan men şoňa o kömek etjek ýerde. Kömek del bankam ýene senden pul almak üçin bardyk şu ýerde. Pul berýär, prosent bilen izin alýar. O. Şo işte banka soň gürleşdiň, ondan soň gidersiň ýanky bilim nämesi vardır. Aga o termaye berýär de işe başlar ya. Soň ýanky bilime gidersiň, bilim institutuna gidersiň. O ýerde maslahatlaşarsın, olar sereder, ondan soň döwlet howpsuzlygy diýip bir guruluş var. Olaram sereder ýanky öğretjek programmanyň içinde erwet bir zatlar ýokmy ine. Näme lelim babamız diýip öğretmezlik üçin sereder, hiç bir problema yok olsa şol ýanky şahs öz okulyny, kurslaryny açar we näme berip başlar. Bärde döwlet däldany, mysal üçin döwletiň ýanky parlamenti vardır ya da primeri vardır. Yani primer ministri. Şoňa da kömek sorap bilersiň. Ol näle kömek edip biler?
nähili işleyeceğin ya da şol sen meseleni parlamente çıkarıp biler. Bizim halkın arasında şundalık problem var. Şondan çözüp bilen yine adam var deyip görkezler. Yine son neticesinde o kurslar açılır. İstendik bir zat olup biler. Talap var olsa istendik adam edip biler. Olu işi. Yani hükman onu devlet eder deyip barışmak yanlış bir zattır. Devletem elbette devletin bilim kuruluşu vardır. Bilim Devlet kuruluşu. siz, yani şunu adından çıkarmayın. Siz adamlar. Devlet bir üç köşk aydan gelen bir zat mı kan ya size bir elimde ama ne yani Yoksa hüdürler. devleti içindeki yaşayanlar, şu devlette yaşayanlar ne şekillendirse şol şekil alyandır devlet. Ya. Yönü berde bir nemi var bu cemiyetin nemesinde. Yani hem mezadı mutalmalı. Yani mutalmalı bolan ýagdaýynda. Yani men bilim merjek ya da bir zat öwretjek diýen adam bar da. Şoňa ýa motivasiýasy ýok. O ýülýe. Şoň aşagynda yani ykysady çarky bolmasa şol aýlanok. Bolmasa bir tapar aýlanýardan ýykylýar. Ol ýaşamala. O size ilim bilim düşünýeme bir zaty öwretjek bolsaň, ol adam wagtyny sarp etmeli. 2 saat, 5 saat, 10 saat. O bir ýöne şu zatlary öwrenmek üçin wagtyny sarp edýär. Ýatyrymlam ýapýar. O näme üçin taňa mut ýöne şeýle bedawa bir zat bermeli. Ol ýaşamaly ol adam. Ne şu düşünjeler yok. Ne bizim cemiyetimizde bu zatlaryň hemme jehtin iki taraplylygyny. Ne biz şu at käkelä otursa. Öz dememize. Bizim beriyimiz yok aslında. Yönü düzelmeli. O yönü düzelmeli de için. O bir yönü düzeltecek olup ne bilen adamdı. Sizler paylaşıyor. Biz insanlık borcumuz. O gepeş diye. Ana adam bolan toň edýän bir ýan kul bolan bolsam o maňa näme diýerdim de. Torlu näme siz men näle. Ben onlardan gowy ýaşaýan diýip oturuyor ya. O Tamam. Meniň hojaýynym has gowy. Meniň o känwir nemeden o. Näme var? Berde sonra kellemizde soraların gidermek için bilim tarihi vardır. Bilim tarihini analiz edip görün. Bu biraz uzundur. Ýöne şonda da heweşiňiz bolsa öwrenip bilersiňiz. Birinji mektebi kim kurdu? Haýsy döwlet kurdu? Birinji institutu haýsy döwlet kurdu? Ýöne köý sonra eger döwlet edýän bolsa şol işleri diýmek başlamadan döwlet bolmaly dälmi? Ýöne birinji institutdan şahs gurandyr, şahslar gurandyr, kişiler gurandyr. Soň döwletler onu eline geçirdi. Devletler yıkılıp o täzeden gurulup yıkılıp täzeden gurulýar ýöne şu institutlar yerinde dur. Awa universitetler diýelim. Oxfordlar, o nemeler yerinde faalyandır. Birinci mektep diýýär, ýöne okuw diýeli, ýine başlangyç bilim diýýär ýa-da goşmaly aýyrmak. Ine şolar mektep diýeli, şonam kuran şahslar döwletlerdir. Akademiya diýýär, ýalňyşmasam ýa-da. Ine şolar döwlet kurýan däldir. Döwlet soň ele geçirýär. Olam diňe kommunistler ele geçirendir. O kapitalistler, beýlekler, o zatlar bilen kontrol etmek üçin hatta padşahlar näme döwründe padşah diýär. Imperiýa döwründe de şolary ele geçirmek ýalyk bir nämeleri ýokdur. Elbetde ondan çykan önümler ulanýarlar, ýa-ni kadir ýetişýärdi akylly. Onlar ulanýar imperiýalar. Ýöne şol universitetleri ýykan oklar ýa-da mektepleri ýykan oklar. Kommunizm ýykýar mektepleri, universitetleri hemme zady ýyk. Kommunistler bizde de şoň üçin şol düşünje bardy. Näme üçindir bilim diýen döwlet etmeli, o diýen döwlet etmeli. Döwletin 3 tane işi var. Başga iş bilen ol döwlet edip bilen ol, başaryp bilen ol. Başarsa kommunistler başarardy. Şu taýda gowy bir sora bar. Eger aýdyň sözüni bitiren bolsaň. yani ben demedeyin ine şu toğralar toğra vermeğe gowy hawlum tagry alkatyn deme sizin ýöne gulçulukdan çykjak gel entek men taýinler diýen demeni berýär biz üçin. Bu toğra demedi şondan döwlet burat edermi diýdi. Ýok, siz etmeli. Mine aýdyň şu gün neme bilen gurrun etdik de ine Xitay taraplarında
hususy mektepleri yapıp başlapdyrlar diýär 2-3 ýyldan bäri. Hususy hiç kim açıp işledip bilmeýänmiş. Hemmesi Komünist Partiýanyň kontrolünde. Şonuň ruhsat bermeginde bolmaly. Indi olan ki birden Komünist Partiýanyň mektebi ýalňyş bolsa, oň ýalňyşyny nädip bilip bilýärler. Eger ýanynda hususy da ýok. Deňeşdirýär ýalak Olar ýeketäk, ýa-ni Komünist Partiýa soňunda taňyrlaşýar olar. Şoň üçin ýalňyş kabul edilmeýär olarda. Ýok, olaň dünýäsinde soň ýaly. Olar dünýä şon ýaly. Ýöne Hytaýyň meselesinde Hytaý 5-6 ýyldan bäri bir näme taýýarlanýar bir zatlary. Komünizme dolanyp gelmeye taýýarlanýar. Ama şu taýýarlygy bar, ol ykdysadyýetinde de edýän hereketleri, işleri, beýleki kanunçylygynda da ütreşmeler, olar bir ýanky syky ýönetim ýalyk ýa-da harby bir zatlara taýýarlanýan ol bilenler. Yani şoň üçin ýanky näme düşünjesi bilýär, toplumy düşünjesinden dol elini almalydy. Soraga geçeli, soralar varsa ýa-da. Hem gyzykly täze Türkmenistanda Amerikadaky ýaly KSBB diye gurama var. Şön ýaly baýlar gorayan bir gurama bolarmy diýär. Bu sora gaty gowy hem giňişlerini pikirlendiriji. O kimine bir minut bilýän olsa maňa da informasiýa baýlary däldan näme gorawdy bilýän onu. Yani capital. Our property, property nemesine geçýär. Eýe bolýan zatlaryň gorawy. Mysal üçin saňa bir öý gerekdir, maşin gerekdir. O zatlar däl de onuň Mülküm gorawy. O mülk ýa-ni önümçilik fabrikler, ýene nämeler pul aýlanýar seniň edýän işlerinde. Şolaryň gorawy, iş adamlarynyň gorawy diýeli. O pul bilen näme edýän. Indi bu bir tarapy. Amerikada diňe bular goralanok. Amerikada baýlaram nemeler akademiýadaky adamlaram goralýandyr. Teknokrat adamlar, ýa professorlar diýdi, ýene nämeler diýdi. Näme üçin dünýädäki ähli bilimli, ulumly ýa özüni ýetişdiren ýa-da professor bolan adamlaryň köpüsi şo taýa gidýär. Amerika gatykändir şol adamlardan doldur. Hödem ýa-ni institut açmana ruhsat berýär. Ýani Amerikanyň gowy tarapy institutlar gatykändir. Mysal üçin uruşlary uruşa düşünmek. Bu uruşlar bolýar dünýäde. Söwüş. Şolara düşünmek diýilen ýalyk institutlar bar da. Gatykän her türlü görnüş bar, hatda protestler bardyr. Protest edilýär. Şolary izarlamak, öwrenmek diýen ýalyk institutlar bar. Biz mysal üçin Türkmenistan şu wagtda çeli bir gezek protest edip etmediği näwelle men bilemok iň azyndan. Ýöne adamlar protestleriň institutuny gurupdyrlar. Şonuň ýaly hemme zat şo taýda urulýandyr. TikTok şo taýda, Instagram, Telegram'ın bir nemesi böyle şo taýda ýaly bir neme bölümü. Umuman şu iň güýçli, iň nemedilýän zatlar şo taýda, näme üçin şo taýda goralýar. Onamly. Amerikaga gidip bir iş eden wagtyň ertir bir gün şu işiň elinden alynar. Ýa-da döwrütkär diýilen ýalyk bir düşünje ýok. Türkiýe mysal üçin onamsız. Türkiýede döwrütkär bilýär. Sen Türkiye liderler gelýär. Liderler hem kellesine göre edýär. Sen kanun tanamayandır lider diýilen zat. Şonuň üçin halmyrada aýdýar lider pider diýär de. Ýöne hakyky dogry şol söz. Liderler o soňunda pider bolýarlar gynasakda. Kimine şu bir adamın sözü bilen kanunu ütreýän olsa diýmek şu ýerde kanun ýok diýär. Ýok, tamam. Kanun, eger bir kanunu täsir edýän ýanky çägi bardyr. Aýdaly täsir edýän çägi 10 kişiniň arasy diýeli. 10 kişiye täsir edýän bir kanuny diňe 10 kişi ütredip bilýär. Ýöne 10 kişi 1 milyon kişiye täsir edýän kanunan 1 milyon kişiye ütredip bilýär. Ýöne bir adamy ütretmek diýmek yerine ýetirilmez. Sebäbi adam tebiği nämesi azatdır. Yine çağlarda olan vaat azat da oluyor. Biz onu son kula yetiştiriyoruz. O bilen kula doğru yetiştiriyoruz. 5-6 yaşında yem tayyar kul oluyor da.
hizmete tayyar kul diýeli. Şoň üçin 7 ýaşynda paýat berendir sanmy. Ine ýöne näme üçin bu kanun işlenok? Sebäbi kanun diýmek hem adamyň ýerine ýetirilen ýagdaýynda kanun bolýandyr. Ine salam diýende siz şoňa izne aleyküm salam diýersiň. Oňatmy diýende men oňat näme diýersiň. Bu kanundur. Hemme adamlar tarapyndan kabul edilen kanun. Indi biri şu milyon adam şeyle gürleşe öz arasında. Son biri çıkıyor lider olup. Liderem aytken indi salam diýende aleyküm salam diýmeli der. Salam diýende jogaby şonuň aýdaly ertir top oýnaýat diýmeli. Ine şey dip kanun girizdi. Kim yerine getirip bilir şu kanunu. Her salamda top oynamana gidecek adam var. Her gezek salam diýende ertir top oýnamayana gidecek diýip jogap bermeli. Bu ýöne kayzatlar aslında. Elbette çalışırım diye fikir edip bilersiniz. Yani o uzakraktan durup tereden varsın. Türkmenistan'da da kanunlar işlerini okuyana diyen de kanun yok o yerde. Bir adam ilk edip bilen olsa demek yok şurada. Yerine yetenek. O lider olsun, başkası olsun ya da Niyazi Siyalik peygamber derecesinde olsun tapavdu yok. Arkada deyin, arkadan sayası deyin, o tapavdu yok. İşlemeye şu. Mümkün değil. Yok şurada. Yok oluyor. Bir özü ilk bilen olsun. Soru var. O yollar haçan açılýar diye şonu aýtsaňyz diýip sorapdyr. Ben bu sorugy ýörüýte nemetdim. Ben bu benzeş sorular. Gatykän berilýär. Ýöne ýollaryň öz-özünden açylmagyna garaşylýan bir neme var da. Indi iyileşlerimiz soňky 3 aýdan bäri esasen aeroportda adamlar aktif hereket edýär. Şo taýa baryp haçan açylýar diýip ine şo taýda soramaly bu zady. Bu zady o ekranda da sorap bilersiňiz. O beýleklerem eşderýaly ýöne ine gidilmeli. 8-inde diýe uçar var. Şo taýa barmaly. Haçan açylýar ýollar? Ýollar näme üçin ýapyk? Uçak gerek diýmeli. Aýdylypdyr geçen nemede uçak. İltigana baraňyzda soramaly. Şo taýlara soralmaly. Näme de var senin men fikirimçe yollar yapık der. Yani Türkmen vatandaşlar için yollar yapık der. Yapma mümkünçiligi yok. Ýöne köbür zada edersen çıktın Türkiýeden Türkmenistan'a var yani böyle samolyot yok diýeli sebäbi bu jete noktasy samolyot koymany. Ine ýörep Türkmenistan'a gidip barýan kim seni saklap bilýär? Kim saklaýar? Ine Türkiýe saklasa onda elme yankı yaşamak için dokumentler ya da vatandaşlıklar diýesinde saklajak bolsa. Yoksa men öýe var yani sana näme Türkiýe näme? Ya da Azerbaýjana gittin Azerbaýjanlaryň Türkmenistan'a geçecek. Azerbaýjan sizi saklar mı şu yerde? Niye uğradarlar sizi bitirmişsin? Tutsalar Türkmenistan'a uğradarlar. Türkmenistan'a geçirýärler. Ähli nirden Türkmenistan'dan şu transit bilen gidip bolan ýerleriň ählisinden giden ýagdaýyňyzda gitmek isleyen adam gidip biler. Ýöne ýollar ýapyk diýmek olara aýtdy bir sapar bizem inandyk da ýollar ýapyk diýip. Şoň üçin ýollar ýapyk. Ýani inananyň üçin kellede ýapyk, başga ýerde ýapyk der. O hakykatda ýollar ýapmak mümkin der. Ýollar ýapyk bilersiň başga bir vatandaş üçin, başga döwletiň vatandaşy üçin. Senin jogapkärçiliğindäki däl vatandaşlar üçin. Ýöne Türkmen vatandaşy üçin ýollar ýapma mümkinçilikleri ýok. Yaptı diýmek şu diýmek bolýar. Türkiýede ýene gidip barýan, onda näme üçin Türkiýede ýanky polisiýa dokumentin bolmasa alyp gitýärseni? Näme üçin alyp gitýär? Bolan okýa ýurduňa gitýär. Gitdiği vaýda otira. Kim saklasın? Türkiýe saklanok seni. Ya da Türkiýede ýörsiňiz, ýanky Türkmeniň polisiýasy barmy İstanbulda sizi saklap duran? Elinizden ayağınızdan tutup damıp. Yani saklap duran var mı? Yok. Dünya habarlarda ya da yine de yollar yapıp deyip aýtdylar, şoňa da inanıldı. Bu bir hakyky näme bolan zat. Aýdyldy we inanıldı. Edil altına sıra näle inanılan bolsa, bu da inanılan bir hakykatdyr. Yani onlar aeroportu yaptılar. Aeroport yapıp o. Aeroport yapıp o. Aeroportu işletmek için adam gerek. Yani migrasiya adam gerek. Samolyot uçuracak löçükleri gerek. Onun hizmeti deydi, yenesi, servisi o zatlar edip bilmesen. Yani yollar yapıp demek manasına gelen o. Yani samolyot yok demek manasına geliyor. Yani men yolları var arada näme soňadyra. Yani kellemizde elbette Türkmenistan'ın yolları yapıp.
Yani Niğde'den artan Azerbaycan'dan artan Azerbaycan'da sen tutuk alyalar, o yerde yaşatyalar son, öz vatandaşlığını alyalar, son alıp kredi yani. Yo, gönü tutmaya sana eşik koyuyor. Özellikle Başada barın Suat İran'ın başadını. ya da Yani İran. Ha, saklamaz değilse onun yanına hemen deyip fikretmen. Bir gün, 2 gün, 5 gün saklattılar. Yani transitin vakti vardır. İran'dan geçiş vakti bilemem. 5 gündür, 10 gündür onu saklattılar. Şu vakti saklattılar içinde. Ondan sonra gene Türkmenistan aydar algılar diye. Yani ödem şu yollar neme aydın Türkiye'den para verip nunglap pul verip nemedenler doğulur. Ardan düşüyor. Benim fikrimce ardan düşmeli. O. yani o yerde de ne hemen problem var da şu gitme için yine azada adam oturuyor doğru gidip çıkıp biliyor da yani kullar e, bir Şu an bir yeri kömek kere etsin diye de bir bir yeri. kömek etsin. O kömek etmem $1000 diye ama son belki de kulun işi şöyle bir zat yeni sonra işler hizmet edip sonra toplar yani azada adam pulu özüne harcayacak olur öz için ya da çağlarına, maskalasına, geleceğine her şeyle investisiya yani yatırım değil ya da özüne yatırım ya da çağlarına yatırım. Türkmen'de şol düşünce yoktur. Türkmen'de de bu olan devletlerin vatandaşlarına şol düşünce yoktur. Türkmen bir yerini tapıp çok kazananmış ona el vermeli. Beremeli başka çıkarması yok. Hiç saadet etmesen beri yerlerde. Hiç saadet etme yine safara hazırsız el şol granitsa otur dolu. Yine şu yerde granitsa da aydalı yani işinize ne diyelim. Hiç saat siz yine bir araştırmacı üniversiteden yani sonra o artık şunu bilmek için granitsa da oturuyorsunuz. Size şu salamlaşıp gelip pul verip giderler. Hiç saat O şu etmeseniz de. neme yani iyi çıkanan içine but koyalak o şöyle yalak but. Butko. O zala toy butko diyorlar. Butko diksen şu taya pul vermelim kendiyle düşünce var. O demede de O. köprüyün sattı ya da bir yerine. O da gelen bir yerine Türklerin bir kinosu vardı. Boğaz Kino Köprüsü değil, sattı ya. o hakiki olan zaten. Ha, hakiki bolon zaten Hakiki var. Hava olan. var. Şu kinosun geçen olmalı o. Adam var dolu adamın köprüyü sattı ya. Köprüden her geçen o maşinden şun çöpüler yan deyip şun ya bir yerde var ya. Moğollar yanmayan kepenk atıp görülür. Neme gemine onun zatlar gen görmeliler. O soru var. Taze Türkmenistan dören son diye nata girip olur mu deyip soraptır. Aldılar ilk bor. O yön alyansalar demeğini yolun derecesine yetirmeli. Yani şartları katı neme o taya girmeyin. Ya, Onun için hakiki şunun standartlarına layık gelen boşunun olmalı. Şunun Eskerin olmalı. siyasetin durnuklu olmalı. O İçki siyasetin siyasetin gelen ama şunun yalı nemesi var yani bize şunun yalı bir neme yankı hopsuzluk birliğine girmek mühim miken yani ya döretmeli ya girmeli. Ya daş dönemizin nemesi azırak siyasetine evvellirak esasen hem hazır Asya'da Xitay'ın näme edeceği belli de o neme tutuşup dururlar. Bir zatın aşkında diýerler ha, aşkında. Sonuçta bir komentariye var. Sonra o da yani şu möhüm kendi yani öz yaşayacak jayın proyektini özün düzüşün ýaly döwletem özün gurmaly diýipdir. Doğru. Son bir zat ýadyma düşdi. Planowy jay diýip bir neme bar ekende. ya o. Sovet döwründe. Özün gurýanda hamala. Yani şonun proyektini kompartiýa berýär. O. Yine olan bir sanak var. olan bir sany var. Yakni deme tabiat tayunda yeket. Sapara inanmarsınız men owalara giden wagtym hemmäniň öýü bir menzeşde. O. Girýän o bir 4 urşlak neme var. 4 san gapy var. Her burçunda bir gapy var. Her burçan bir san neme girýär. Soň men aýdym bu şol öýe baryp bir komfortna oturup bolan nokta. Kino görýän girip çykýanlaryň sany sadece ýok. Kim nerden girip çykýar? Bir neme ýok. Näme diýler ona?
bir şahsi bir durmuşum bolmaýardy o taýda. Şonam ine şu proýekti Komünist Partiýasy berýär. Şunuň nemesinde ýaşap bilýän diýe ýaşajak. O şondan bir garş iň edip bilen ok. O katalogu beýik edip bilen ok. Soň nädip ösmeli? Bu adamlar soň nädip azat bolmaly? Plan, proýekt düzüp bilmeli adamlar, bir pikirlenip bilmeli. Öýüme awa pikir edýändirler-de, öýüne awa şunuň ýaly edip guraryn diýip arzu edýän adam ertir bir gün ýurdam täzeden kurjak bolar diýip bir pikir bar-da. Taýda. O näme maksady meňzeşlik denildi. Hemme adam meňzeş bolmaly. Ama Yani- yoldaş sözü näme Ha, hakym o. vermeli-de. Dürlü bolmaly da. Dürlü bolan ýerde pikir döreýär. Ýöne hemme zat meňzeş bolsa pikiren dören ok, hiç adam dören ok. Dürlülükde pikir döreýär näme üçin oňaly, bu näme üçin beýdi, o näme üçin beýle diýdi. Her türlü pikirler döreýär. Dürlü ýöne aýda şu pikir dünýäni aslında dürlü diýendir. Pikirler edýär onu. Dürlüleşdirýär hemme zat. Ýöne hemme zat meňzeş eden wagtyň pikiren bir meňzeş bolmaly. Mesela için gün yerin başından aylanıyor, fikirini veriyen hemme de şu fikir var, son gün yaşar geçtikçe adamlar. Mesela da şunun önem son yanlıktır. Yani neyme değil de simmetrik olmalı, yene olmalı, caylar. Ağaçlar ama ekli içine bir fark koyuyoruz ya, ağaçlarını. Bir mengeş ağaçtır. Yani olmasa çok... Aşağına sürülen ağak neme var ya, ben şoňa da bir many verip bilmedim ben tek şu wagt içinde. Manyza bardır belki de. O ovadan ne diyor? Hek demek gelir de. Tamam, börmeyecek. Ağaca mı? O börmeyecekliğin karşısında demek emin. O doğrudur. Ýöne beýleki ýurtlar näme üçin etmeýär? Ne diýerler? Ben bir yerde diýerler mi? börmeyecek yok yerde Başga zat sürýän olaýmasyn olar göze görünmeýän? Yok. Neme tavuk yerlerde börmeyeceğin özü kırılıp gidiyor da. Ben onu Demek şu- yaşat bilen o. Ava Türkiýede görmedim. Hiç yerinde görmedim de ağacım kendi etkiýärler. Ağacına tamam dürlü şekillendirir. Yerine göre. Ava. Yani bilemek bir şehir vardır, o şehrin yankı nemesi diyelim hakimiyeti dolandırıcı bir ağaç etmek veya böyle şehir başkentiyle ol şehir başkentiyle ol yaşayan yerine göre tabiatına göre türlü ağaçlar olup bilir. Yani ne içindir bir meyve ağaç ekiliyor. Ava. Sonra var, o gyzykly pikirlendirjek soru. Täze Türkmenistanda mendin aýallaryň partiýasyny gurup bilermi diýip sorapdyr bir ýyldaşymyz. Baş üstüne. Baş üstüne. Gerek böyle feminist bir parti oldu. Atıyor. Gurup o tarapdary bolar hökmen suratda ýöne neme ýörediji, dolandyrjy neme gelip bilermi? 50% nemesi var da. 50% geçip bilmeýärdi iň maksimum. O maksimum şu ayarlar yani ayarlar yankı çağası vardır, adamsı vardır olaram mecbur edip bilir de partiye daha giren son. Ava. Şoňulen elli. Şuna girmesen hava rızkından kesilýän diýip. O bolup bilir ol nämeden yankı. Halkya düşýän diýer. Kanun gadagan edilmeyen hemme zat mümkün diýmeýin. Ruhsat berýändir. Kanunam hiç açan ayarlan. Ölen Gowur ayarlan partiyası gerektir. Hükmen o hükümetin başına gelmeliler yani şu hareket ayarlan nemesini meselelerini koruyan bir hareket katı peydal bor. Cemiyet düşünüyor. Şu güne şeyine 30 yıldan beri erkekler dolandırıyor hiç iyi bir peydası yok ayarlarım dolandırsın. Bu iyi de ettiler. Belki şu yani doğru mu bolup bilir? Ayarlan dolandırma o elbet zaten. O näme yoktur täze Türkmenistan'da yani eğer edilmeli işler doğru edilip bilinen ýagdaýynda erkek ayal diýen düşünce yoktur. Döwlet o Bolmam zat bilmeýän. nemeden o kabul et. Erkek hava devletin o zatlar bilen işi yok. Sen adam bolsaň yankı pikirlenip bilen adam yankı näme diýýär.
Xitaydan sağdan adam Sen bolsam. sen näme isleýän diýe o isleýän zadyň arkasynda durup bilýän bilen okmuş şoňa seredýän. Soň ýanky jaý gurmak barada diýe häziram şonuň ýaly diýer häkimiň göwnüne ýaramasy proýektiň Türkmenistan'ı üyütken zat yok. Şoňa entägem düşünen yok. Türkmenistan'da Sovet Soýuzy yıkılmadı. O plan ve sistemi var. Döwlet demesi ýaly. Ýöne plan yok. Biliyorum. Bir de yaşayanı bilmeyen ýaly. O jaya geçtim isten zaten giýen bilen o var. Soň o Azerbaýjan wiza soraýarmy diýip sorapdyr. Düşünşüm boýunça Azerbaýjan online wiza berip başlan bolmaly. Hemme zat online diýip bilýän. Azerbaýjanyň üstünden ýoga gidip bor. Näme bar ýanky häzir Türkmenistan içindäki teröristler doğrusu näme etjegini bilen oklar almalymy, almaly dälmi, näde bolmaly? O halkym nemesinden çykdy indi. Nämäni ýyrtyp çykdy diýär-de tory. Üstüne atılan tory. Indi şondan nädip owa üýtgemeli. Ýa-ni bir zatlar edip ýol açmaly-da. Olur diňe gorunýar. Şu wat hökümet diýeni halkdan diňe gorunýar, şeýdik gorunýardan da. Owa ýollaryny batyrdylar. Ulan o halk bilen işi yok. Deme özlerim propagandany yani Türkmen variantı da yani içi daşı meňdeş eken bulan. Ne hep de iki tane samolyot gidiyen orada şonu bir aýoňundan aýdym edip demedim. O günne 100'den kan samolyot uçmaly. Şu adamları içine çekecek bolsam. Günne 100 tane samolyot. Sen ayda hep de iki tane samolyot uğradıp ondan uçurdum diyen adam diyen. Ne sonra propaganda diyorlar da yani. Propaganda ne yapıyorlar da. Son kuatlara şona ama edip bilen oklar yani adamlar üşüşmesin diye. Gizlilik bilen gelip gidiyorlar diýär. Uçarlara. Duydansız gelmiyor. Müjde näme täzelik o havar näme dip şey dip berýärler. Utanman onuňa da utanan oklar. Lan Türkmenistan derecesi. Ýerleşler başga sorawlaryňyz bar bolsa. Aral kölni nädip azat edip bolur diye. Aral kölni azat etmek. Yani problemasyny çözmek mi guramaktan. Am derya şu taýyk suw ertýän am derya uğrady. Ne suwat çoň suw ýok. Şonuň suwy ýok. O Orta Aziýanyň ýa suw problemasy gatuldur. Ýa Owganistan bilen 3-4 sany ýa Owganistan häzir şu wagt alyp barýan siýasat bilen garşysyna 3-4 sany ýurda alyp durdy. Özbegistan, Gazagystanyň hem demesi bar bu taýda, Türkmenistan. Hatta Eýranam bar, Eýranam içine goşmaly. Şolary garşysyna alýar, ýa-ni Owganistanyň hakly bir tarapdan. Ýöne bu bunuň ýaly edip edilen ok. Bir zat eden wagtyň şonuň 10 ýyl 20 ýyldan soň nähili bolup garşyňa çykjagyny bir bilmeli da. Ýa-ni am derýany diňe o kanal çekip alýarlar özem o çekýän kanallara diňe suw ýitirýär, suw ýitirýän görnüşde. Onuň bir nemesi ýok. Aňyrsyndaky injenerçiligi pes. O man suw ýitdiýär, soň o suw azalandan soň Türkmenistan O tatırlarda sistemi o. Yaratja o suw gelýär, gelen okmy ýa-ni neme ýok. Kanal gazaýarlar da o. O nemäniň Niýazowyň Garawun kanalyny gazyşýaly. Niýazowyň derler o. Yok näme var ine Özbegistan dawa. Özbegistan dawa etjek bolsa o ýerde men Awganystan bolan bolsam Özbegistan aýdardym seneme
yani komünist devri Özbekistan Amderyan'ı özüne doğru öğürmedi mi? Yok, aralı gidiyen taraf. Ava. Doğru özüne Paht çekti. ettirecek ol. Ha pek kendi deryanı yani tabii deryanı o olvat suvanken şol deryanı Özbekistan'ın içine ayladılar ya. Hmm. Bugün Afganistan edenden ama hakkı yok mu yani? Yani bizim ähli regionumuz yani suwy ulanmaly öwrenmeli ilkülek. Şonu öwren ben biz bu problemany çözüp bilmeýäs. O suw tygşytly ulanmaly, peýdary ulanmaly. O gerek bolsa ilmini öğretmeli, bilimini, o emme dadyny, altyapysyny o bu düşündürüş işine biz yani suw ulanmaly bilemdik. Ne şoň üçin tebigat bize ne ceza kesýärde. Ceza. Biz bunu hak edýäs. Ava. Täze Türkmenistanda diye daşary ýurtdaky ýokary okuw jaýlarynyň filialyna ýa-da meselem başga bir ticari şirketiň diye filialyny açyp bilerinmi diye. Diýme yani açyk bazaryň öz kanuny bardyr halkara nemesinde. Yani şoňa baýa uýdurmalylar. Net dünýede başga döwletlerde näme edilip bolýan bolsa sende de bolmaly. Yani ödem iki taraplaryň bolýar da döwlet ara nemede. Ava. Yok ben suratda gerek yankı. Neme vardır? Amerikanyň güýçli bolmanyň ýene bir tarapy bardy. Multiculturalism diýip bir zat var. Yani köp kulturallyk diýmek. Her türlü kulturany, o kultura diýende iş dünýäsi bolup bilýär, okuw bolup bilýär, dil bolup bilýär, millet bolup bilýär, düşünje bolup bilýär. Hatda ýa-ni maşynyň görnüşleri bolup bilýär. Mysal üçin biziň Türkmenistanda Toyota agyrlyklydyr. Yani köp ýurtlarda hemmesi bardyr. İsläny adam isläni minip bilýär. Yani şu zatlar Diýme kemine çyrany ýakyn bir minitden urutat torýar. bar. Ne var ki yani soğuk vuruşu değil yani. Soğuk vuruşu değil. O soğuk Yani vuruşu. koyu içiyle çakışık yok. Arada yani vuruş nemesinde iki taraftan tayarlanıyor. Yani 40 yaştan son. 90 geçenli. Yine şol dövrde Amerika'dan yana kadalandı. 10 yıla yakın. Komünizm düşüncesi kadalandı Amerika'da. Nava. Yine Esir'de kapitalizm kadalandı. Esir'de komünizmden başka ahli düşünce kadalandı. Din olsun değil, hem mezat kadalandı. Onun için şu soğuk vuruşta yani Orus ile Amerika vuruşu deyip etmeyen komünizm ile yani kapitalizm arasındaki çakışık, kalkma karşılık. Ona kapitalizm değil mi ya da ona liberalizm diysek Yok, doğru. şimdi adı kendine komünizm deyip koyulup duruyor, kapitalizm deyip koyulup duruyor. Kapitalizm ne demediğini aslında böyle düşündürüş şeyler yani kapitalist demek doğru oluyor mu o adamlara? Komünistlerin beren adı o köplenç. Yani kapitalist deyip adı Marx atıyor orada. Görüyor. Fabrikler var, fabriklerin iyisi var. Bunların bay oldu gitti diye de bunlar diye. Şimdi şu Marx'ın orta atan düşüncesi doğru olup bilir mi ya da koyan sözünü bilen Marx'ın bilen o bil hakkında ne Yok, o taraplı yani öz için yani öz düşüncesi meselesi doğru. O bir zaten. Yani Kapitalizm kapitalizm men näme gelecek olanda şol arasındaky üstün çıkmanın sebebi son yankı Amerika'da yankı komünizmden öğrenmek üniversitelerde yani öğretip başlayalar. O diýme yani Gadaga neden o? Sebep gadaga neden ýagdaýynda haýsam bolsa bir zat gadaga neden ýagdaýynda gaýtyn tersine nämetle ilişkiler şol. Sovetoluk diýil ya. O men bir şol sanan tanıyan o biz bilen Orusça urlaşýarlar. yani 50-nji ýyllarda şol ösüp başlan olmaly şol näme uğur. Sovetologiýa.
Yani Orus näme etdi ya da komünistler näme etdi? Gadagan etdi. Komünizmden başka hemme zady gadagan etdi. O kitapxanalarda ýa-ni Leniniň nämeleri, kitaplar. Hiç kim soran o bu Lenin kim? Le. Atamız diye oturdu. Babamız diye de. Barkın kapitalini kapitalistler gowul endi komünistlerden. O. O Das Kapital diýip kitabı vardır onun. Komünistler okan däldir şonu. Yani bir nemeler var. Şonuň üçin yani filiallar yok bandır garşdyrmaly, çakmışdyrmaly. Bolup bilse neme edip bor yani özüňe edip bilersin. Misal üçin Koreýa bilen Ýaponiýa azrak bolsa da ýapyk ýöne öz içinde bir nemesi var. Yani olaryň özüniň güýji ýetdi. Emme zatlary yani. Güýçlü gelýärdi. Nemesi. Medeniyetler hem, kulturası hem, dilem güýçlü gelýän bolmaly. Ýaryşyp biljek derejede de. Ýöne gün batar bilen gowy düşünýärler. Tayvan bolsun, Taywana mine soňky wagtlar ady köp çykýar. Taywanam edilemäniň hatarynda hasap edip biliriz. Gün Orta Koreýanyň. Ýaponiýa ýalak bolmasa da. Japonya'nın halkım ken 110 milyon, 115 milyon, Ondan Tayvan 23-24 milyon olmalı. Japonya 150'den var olmalı da. Şeyle mi? Aa. Ben 150'ye yakınrak olmalı. yüzden kendine bilen Şu Orseýadyň halkyça bardygyny bilýän de şoňa yakınrak olmaly. Şoň ýaly gerek esasen hem Türkmenistan üçin gerek ya 130 ýyl gawaly da daşky dünýäden habarymyz ýok, hatda daşara çıkandan soň daşky dünýäni neme edip bilemiz ýok. Duýup bilemiz ýok. Ya pul berýärmişler daşarda, şu pulu alıp ýurdun içine gelip planowa jaý gurmaly da. Durmuş şandyny bar Türkmenistanda. Olam häkim begense, halasa kurup bilýär, olmasa gurama keninde. ya hakimler hem daşaryk çykýanlardan gazanç diýer. Şeyle mi kendi? Hemme de gadagan bilýän şu. Kapitalizm Türkmen variantı bolýar. Daşına çıkarlar näme üçin näme üçgen ok misal üçin aslında dünya diýende her kimin kellesinde bir dünya vardır. Şol dünýäde ýaşaýandyr adamlar. Dürlüdür dünýälerde. 5 milyon adam kellesinde 5 milyon sanyk dünya vardır. Yani şol dünýäleri bir araya getirýän ýa-ni o ortasyny tapýan näme adam bilimdir. Bilim şolary bir araya getirýär. Näme üçin bir araya getirýär? Bilimde şuňalyk bir zat bardyr. Orta teoriýa ýapylýar. Soň beýlekem o teoriýany goldanyp liderim diýen ok. O teoriýanyň puja çykarmak üçin işleýär. Çıkarıp bilen ýagdaýynda ya da olamam garşysına bir teoriýa atýar. Soň ikisiniň ýalňyş bolany ya da ikisiniň sintezinden bir sanyk bir hakykata ýakynrak bir zat çykýar. Soň şonu kabul edýärler. Ýöne bilimi aýran wagtyň adamlaryň arasynda ýanky uruş, söwüş ýa her zatlar bolup bilýär. Düşünüp bilen ok, 5 milyon adamyň kellesinde 5 milyon sanyk dünya var. 4 milyon däldir şol, 5 milyondur. Kakasynyň kellesinde dünya bilen çagasynyň kellesinde dünya meňzeýär ok hiç bile. O nämeler meňzeýär? Fiziki obyektler meňzeýär. Ýöne durmuş dünya ondan ibaret da, insanyň durmuşyň ondan ibaret. Mesela üçün dostluk diýen söz vardır. Dostluk diýen sözü 6 milyon adam 6 milyon fiili düşünýär da näme diýip. Veya senin eliň bilen tutup bilmeýän zatlaryň vardır dünýäde. Saltyn gün var. Günüň näme diýini 6 milyon adam 6 milyon fiili görýär da. Düşünýär şoňa diýip. Yani bilim şolan hemmesini ortaya getirip bir sanyk nämeni görkezip bilýändir. Şimdi daşına çıkan adamın daşına çıkanda daşta öğrendik görýän jaýlary görýär ve fikir edýär. Ýene Türkiýe'ye geldim. Aydaly gitdim, ýanky näme edimde bir ýerde. Bulan tatlıları vardır.
Yo. Nungen kän görnüşi vardı. Lokum idin Türkiye'de. Hmm. Lokumu yiyen beh bulan devlet var. O yüksel yaşlılara deyip geçipken onlar. Ya da Lokumun baklava var Türkiye devleti. lokumun adam Osmanlı lokumudur markası. Yani marka Osmanlı lokumu deyip lokumu ye beh Türkiye adam Osmanlı. Onda näme diýme Osmanlı diýmeli. Yani şu ad görýän zatları hemişe Türkiye'de bardır diýip düşünýär. Yani tarihi öğrenmen, tarihi bilmen mümkün değil. Fikirlenip bilmek mümkün değil. Aydın yine yankı aydan doğru da Türkiye'de treliçe deyip bir neme vardır. Yani sürekli Treliçe değil ya da şu Türkiye taze geldi de 10 yıl olandır belki 10-11 yıl olandır. Şu beni gelen vaktim ay yoktu şu son çıktı da moda oldu. Şol yine nemeden geliyor Balkanlardan. Balkan diyen de bizim Balkanımız değil. Yani Bulgarya, Albanya tarafları var ya. Şu taylarda oluyor da Balkanlar. Yanlış mesela Bosnya'dan geliyor mu diyen de şu traliçe. Şu taylardan geliyor da yine onu bir adam görüptür şu taya giden de. Son halattır gelip o Türkiye'de diye şu an yayradı gitti. Daha şu an Türkiye'de katı giyinişleyin. Yayran bir neme. Devlet eden ok da buna. Bunu azat erkin adam ediyor. Fikret yankı aydın doğru. Türkiye'de yankı münlerce görünüş neme var da. Yankı nahar var, süyücü var. Salatlarından tut her türlü zat var da bu zatların hepsini devlet edip bilmiyor abi. Devletin hediyen zat 3 saatteydi yankı şu an geçmeye. Geçip devlet bilmiyor. alsa bir sene olur. Devlet etse bir sene olur. Başka olmuyor. Näme doktor kalmasa O. bir sene başka yok. Yetti yaşa size. Oram Fikir ediyor devlet. millet bir uğraşıptır son küyüyen. Köp adamda nemi nostalgiya var şu zatlara. Silotko, onun doktorski kalmasa. Onun yani kilka dip bir nemi var, kantero vardır kilka. Näme var o 1 litrelik simitan hem ne de sola. O çıra durup alınıyor ekende. Ya da kinolarında da görüyen. Ya yaşlılardan eşitken böyle son Suriye'nin yenen kinosuna seyreden o atın şu yerde de vardı. Şu Torva'da sonra o sırada durup simitan alıyorlar. Bir sana ver ya, 2 sana veren o. Teze de o Aydın sıra giriyor. o kadar kılda adaydık bereyin. Ne şu etken içinde de postsovet demetinden gelenler katı kendine. Şolar için yürütü mağazini açıyorlardı. Yani Selyotka var, doktorski kalbasa var. Yani kilka dip neme var, kantero var. Ne şolar yalak şu adamlar nasıl girdi diyen nemelerini biznese uğurturlar. Yo, o belki çok esirde komünizmde yaşayan adamlar şu dünyadan çıkıp bilenlerdi. Çıkıp bile nokta. Küyüt yer, o deme de var. Yani adamın demesi uğrun. Şen dağıtları oluyor yani kendi. Ya. O kain ne mani Xitay uruşa başlasa da tesiri bize de gelecek mi? Ne derecede gelir ziyan deyip soraptır. Birinciden yankı näme bolar diýmel de uruş çıksa yine näme zatlaryň ön kesilýär. Mela şu an Xitay ne için vurstun derkemiden. no. Xitay demeden bilen vuruşa başlamaz. Aklı ödünedir. Yani Xitaylılar Putin'e alak değildir. O hata ediyendir. Yani item ilkulak çünkü alıp şu yuhçak koronun sırtına deniyede. Çıkacak mı çıkacak gelme deyip. O Xitay o zatlar 5000 yıllık tarihi var bunun. O zatlar kovu diye. Ya uruş gören bir nemede değil. O vuruşan yerem yoktur. Yani şonda da o bir neme siyasi. Orunma için ediye o caydırıcı nemeleri var. Hayvatlarım var. Neme bilmeyese Tayvan dünyada en ulu yani çiplerin kondaktörleri var da semikondaktör değil ya. Şolarını öndürüyor yani. Şolar şolarda öndürmesi dünyada çip önmeye. Maşinler, nemeler
Yani hiçbir zatı işlemeye de özüm katı ulu meçörüne öndüren olmalı dünya için. İň ulu neme bazaran Xitay. Xitay Tayvan'a garaşly bu wagtda. Bir zat bolaysa önümçülük durar dünyada. Xitay'ın derden çok çipti. Yani No. çip Xitay garaşsız değil. Yani çip meselesinde garaşsız değil. Ya ona yankı bir sıkıntı bitkilerin mümkünçülüğü yok. No. Eğer etmek istese Avrupa ile Amerika ile birlikte edip biliyor Avrupa ile. Amerika'da ol düşmanı. Yani ol daşından görközlü şey alı Xitay güçlü yani Xitay'ın pulu dollary geçeceği diýilen neme vardır o zatlara anam durmaň yani dünýäniň guruluşy düýünden başkadır. O nemeni görmeli. Sahnanyň arkasyny seredip bilmelidir. Putin ýalyk dünýäden aýratyn öz başdak bir neme boldy da soňra uruş çykardyna. Şonýal bir ýagdaý bar. Aýdyň saňa sorapdyr. Men üns bermedim dogrymaýsam söwüş däldi uruş sözüni ulanýan diýe sebäbi näme diýip sorapdyr biri saňa sorapdyr. Ben bilýän sözüm şu uruş yankı. İngilizce ama näme olmadı? War. War. Şoň yerine uruş sözü diýip bilýän türkmençe. Ýalňyş ulanýan olup biler. O söwüş battle bolýar inglizçede battle diýmek ýa başgaçarak näme many. Söwüş köplenç harby nemede bolýar da. Yani söwüş diýmek şoň ýalyk harby çakışyklar ne söwüş diýip adlandyr. Yani uruş diýmek harby däl, mysal üçin Harwan bolup bilýär. Harby her keli bolup bilýär. Ol içinde känne. Söwüş hem şu uruşun içinde bolýar. Diýip aýtsam. Yani şoň ýalyrak bilýän. Ýalňyş bolup biler elbetde. Yani türkmen sözü. Doğru. Anam bilen aýdyp biljekler. Yani uruş diýip bilýär. Son yine bu sözler aslında düğünden başka manisi vardır. İkisinin yani nemesine seyretseniz sözün köküne seyretseniz. Yine sövüş sözü aslında soğumak sözünden geliyor da soğumak. Bunu Türkler savmak deyip ulanýarlar bu sözü. Şonun için savaş diýendirler Türkler. Bizde ýöne soňky goşulması vardır. Yumşak goşulan için o harp, ö harp öwürlýärde söwüş bolýar. Yani soğumak, gaýtarmak, garşylyk bermek diýilen ýalyk manysy var aslında bu sözün. Soň ýyzyndaky goşulmada neme diýär? Uruş, söwüş, söwüş, hatta ine söýüş diýilen sözler vardır. Söýüşmek ýene näme diýilýär? Garşylykly nemesini berýär-de. Urmak bir taraplayındır, uruşmak iki taraplayın. İki tarapam urya. Misal üçün. Son ýaly bir nemesi var. Son bir ýyldaşymyz ýazypdyr. Halk aýaklansyn diýdiňiz welin diýe indi halk aýaklandy. Indam onu kritikawat edýäňiz diýip ýazypdyr. Edemiz ok. Kritikawat edemiz ok. Kritikawat edemiz abi. Hazır yine ben hemen düşündürdüm. Her kimin kellesinde erkeli dünya var diye ne? Bilemem haysi dünyada yaşıyor. Yani ettiniz diýmek yerine şol eden yerimizi, şol gurulan sözlemi ya da şol konteksti çıkarıp bilsen yine şu şeyle diýen şuna bolýar. Belki biz Türkmen dilini ýalňyş ulanýandyr. Ya da yani kritikawat ben özüm ettim mi? Yine sizden sonra yani. Mesela kimine ölen saparağı eden ok. Men eden olsam men kevat diyen zatımı bilen ok diyeyim. Yani özüme inanmam. Yine bunlar sizden sonrasam ben kritikawat ettim mi? Şol halkına yapmam. Yok. Halk bu arada da aýtmadyk aktivitler var arada burada aktivitler. Aktivitler halk bolýan. Yo bu taýda halk sözü gaty nemedir? Ben sosiology okudum da. Şo taýda soraýarlar da ýa halk diýäňiz, jemgyýet diýäňiz, hani şonu görkezim diýär bir çykyp. Hiç kim görkezip bilmändir, ýa suud et bilmeýär, şu halkdyr, şu zat jemgyýetdir, şu adam döwletdir diýip suud edýän çäň ýa manysy ýetgeýär, ýene bir zat bolýar. Umuman bunu halk demesini ulanmak gaty syýasy bir zatdyr. Yani siýasat üçin ulanýan bir sözdür. Yani halk sözü.
Arapça bir söz edil sözün köküne bilemok bunu. Ben seyretmedim yani. Arapça bir söz. Manıysan belki bir düýüp götür başga bir zadan bolmaga makma. Köplen şon ýaly bolýar da. Millet Ha. millet millet diýsen dogry bor ýöne biz millet bolmagymyz üçin adat bolmamyz gerek. O millet entek bolup bilemzok. Bizim o iň uly problemamyz şo mukan ýa. Postsovet demelerin içinde birinci millet boljak bolýan şu wagt ýa bolly diýen bolýar Ukraina. Ya o ne adatly üçin o ölmäli de taýin ýerde. Ya soňam kritik etmek gowur zat. O elbetde. Tökme atmak elbet yani. Türkmenistan'da tökmede kritika diýip bilýärler-de. Ya Kritik Yok, etmek gowur zat. Kritika yine özünü ve öz yaşayan daş çöreğini ve cemiyetin kritika etmeli. No. O gatyk peýdaly bir zatdyr. Oňa atlar. Yo, O bilen ösüşün, bolýar. ösüşün nemesi şo taýda ýatdy ya, kritikada ýatdy ya, ösüş. Oo. Ýöne biz şonam etmedik de hadi. o etmediklerimizi etti diýedi. Yo. Yine Türkiýanyň uly ýalňyş nemesi bardy ähli siyasi partiýalarynda. Men görýän de, öňe ben aýtdym bakan ýani. Yine Türkiýede halky hiç bir partiýa kritik eden ok, hemmesi şu döwletiň O ses gerek. ses alýar, o döwletiň ses alsa näçe köp ses alsa döwletden şonça köp pul girýär, pul aýrylýar, partiýalar üçin aýrylan büdjet bar. Şo zatlar gerek. Soň baran ýerinde muhty biçýär, arkaýyn gezýär, gahrman bolup görünýär halkyň özünde ýaşan ýa-bir deme. Şo zatlar üçin hiç kritik eden oklar şonuň üçin hem Türkiýe bir ösýä izah edýär. Türkiýanyň taryhyny okap görüň ýa-ni neme diýär-de o nähiliysem. Maşynda gidersiňiz ha. Neme bar maşynda? Men gäme minip gören bolsaňyz tupan turan wagty deňizde gämide gitseňiz birden aşağı birden ýokary gidýär, ýüregiňiz ulaşýandyr soň. Başyňyz aýlanyp. Türkiýanyň taryhyny okasaňyz edil şonuň ýaly. Baş aýlanma. 10 ýyl össe 10 ýyl izah gidýär. 10 ýyl össe 10 ýyl izah gidýär. Şon ýaly bir nemesi bar. Näme bar? Kritik edilmeýär. Adamlar elmide ama ýalňyş adam saýlaýar. O kritikada derlen sorgulamak o diýilen bir neme däp bolup galmaly. Näme üçin? Näme yok. Ýalňyşlar üstünde iş yok Türkiýede. Katervet. No. Yine siyasetçiler Türkiye'de aydalı yankı A var B var diyeyinden parti A verip durmalı. A parti B partiye karşıdır. Yapma karşılıklıdır. A partiye işleye hükümete geliyor. Sonundan B partiye geleyemeli. Hükman ol kaçınılmaz bir nemesi var Türkiye'nin. Son B partiye geliyor. O İyice gidip başladı B partiye geliyor. O A partiyenin eden işinin hemmesini ayırıyor. Doğrusu yanlışı tapağı yok. Öyle sıyırıp ayırıyor. Yok ediyor. Özünün düzgünleri bilen dolandırıp başlıyor. Yani A partide doğru iş eden olsa seni saklamalı. Kim olaysa o düşmanın olsun, oğru olsun, beyleksi olsun, kim olsa şun olsun. Yani doğru iş edilen olsa sen o işi uğramalı. O devlet yani şun aldıran istemeliler sisteme. Yine problema yine neyde geliyor? Yani liderlik şahsı nemelerden geliyor. Duygulardan geliyor. Döwlet kuruluşunu hem aydın döwleti siýasatçylar neme Döwletiň barlygy siýasatçyga bagly bolmaly däldi. o yönlendirýärler, ýöne döwletiň öz mehanizmi sistemasi bolmaly. O siýasatçylaryň kellelerini neler gelýär? Padşah olmak, sultan olmak gelýär bularyň kellesine. O bulun hiç ütläsi bar. Özüm 95% kompetensiýeti ýok. O adamlardır. O ýöne ýa-ni çenesi gowrak işlän bilen ol ýa-ni onuň iş biten o var. No. İş adamlar diýen. Bir zat ýöndürýän adam iş adamdy. Ýa-da maşyn çykaran o var. Samolyot ýatan ok. Yani maşyna minmek isleýär, samolyotda uçmak isleýär. Şon ýaly keseller bolýar bular. Son bir soru var, men äken düşünmedim muňa. Okaýyn belki men düşünen bälirim. O täze Türkmenistanda elektrik energiýany nähili
almagyny maslahat berýäňiz diýipdir. O hemen üstüyle gazdan almalı mı, yelden Şöyle almalı mı, günden almalı mı Hmm. diye soru. Başardan günden almalı, şonuymu kän. O gün Yellen almalı, yelmedi kän. Türkmenistan'da şu gün yöne neme vardı. Açık pazara geçilende ben elbette günden alınsa kolu olur. Yani açık pazar işler baştan son dine ve dine gazdan alacaktık. Yani yanlış. açık pazar yani profit maximization diye bir düşünce var. Şov olman bolup bilen ok. Onun için hem ona yankı in neme diyeceğim garantili bir enerji verir. Elektrik enerji. Garanti. Garanti nerede var? Özün şunun üçü neden var. Güne koysan garantinin günü veriyor da sana. Ya da şu encamların bunu yani yoksa Türkmenistan'da şu çölün teritoriyasına yerine yankı güneş nemesini döşep olsa bilemek tabiata ne ziyan verir. Yöne son gelecek elektrik nemesi bilemek mesela onun sesine yetermesi gün hakikaten okur o yerde. Çöl deme yankı Karagobun içinde ulkoçu çölüp deme vardır. Yönü todat beten kumdur. O tayda tağların biten ok da. O yani şu taylarda kurulun deme diye yan var. Öyle 60 grad otoçenini yetti. Türkmenistan'da ansat o zatlar nemetmek. Öne gaz misal için benim bilişim ya boyunca 50. yıla çelle nemesi var. Şu yerin aşağından çıkan resursların ulanmazlık nemesi var. Kıynansak da şöyle bir neme var bu. Avrupa'nın o Ömürlük zapasam yoktur. ömürlük zapasam yok bardır o tayam doğru. Yani Avrupa'nın ya da gün vatanının işine gider mi kan yani bu zatlar? Yo bunu devlet ne östürüp biliyor. Bunu hususi ektir etmeli. Devlet yankı son nimetini yankı elektriğini satın alıp satıp biliyor da. Kımmadırağı alıp bardandırağı satıp şöyle alak bir iktisadi motivasyon dörödüp bilir. Ya da yani neme diye de teşvik değil ya Türkçe Türkmençe ne mi oluyor teşviki Teşvik subvensiya sözüne bilen ok. o subvensiya diye şolar yalaklat edip bilir gerek Türkmenistan'a şu o neme pudong ötmesi gerek pudoklar Gollov deyip aytsak o şol boyunca gollov diysek. o gollov o berer. Bunu Edilin devlet etmelidir, hususi tektir. Hususi tektirin etmesi için hem çoğu talep döremelidir. Yani devlet bolup, devlet programmaları şu talebi dörer yalak demeler öğretmelidir. Devletin edip etmeli de adı. O sapara bu bölükçe sonku soru kayın son cemlali. Täze Türkmenistan'da sizin pikirinizçe diye ölüm cezası bolor mu dip soraptır. Täze Türkmenistan'da ölüm cezası bolmaz. Yani täze Türkmenistan'a geçiş dövründe bolup biler. Kendine çok teyze Türkmenistan'da da olaymalı. Ölüm cezası. Köne Türkmenistan'da edilen cinayetler boyunca bir yöre Yok o tapal yok. Ölüm cezası ne için bolmalı diyen. O bolur mu bolmaz mı bize bağlı bir zat değil. Yani ona yani köpçülük neyle karar verse sonra olur. Ne Türkmenistan'da ölüm cezası yok bolun. Şonu ayrılandan beri ölen adamın sani dövründen onlar çette kendi öldürdü. Onu ayranın ulen adam öldürdü o. Sebebi neme vardı. Keminine Weber'ın nemesi boyunca ne olmalı? Caydırıcılık değil ya da. Yani şovun o devletin yekete şov meselede monopoli olmalıdır. Ceza meselesinde. Yönünem çünkü bir adam değil adam öldürüp bile devlet bir adamı ceza hukukunda öldürüp bilemez. Onu ölüm cezasını getirmek için yönesen advokatın ve kaziyetin işlemeli.
Türkmenistan'da getirecek olsanız şu gün en azından 30 kat ödeyenek ölüm cezası. Tamam. Yani Kaziyet şu gün Türkmenistan'da advokatları ya da şu ceza veren yankı bu sisteması o istendiği adama da ölüm cezası verip bilyede olarak alsa. Olar da ona ölüm cezasını verip bilecek şol cevapkarçılığı alıp bilecek kadrı yok şu gün Türkmenistan'da. Hemmesini bir araya getirsen bir sana kadr etmeyen şolar. Yani kime vermelisin hem bileni o olur. Adamın veren ziyanını ölçep bilen o var. Şu gün yollar yapıp şunun veren ziyanı vardır. Topluma, geleceğe, nesle veren ziyanını Türkmenistan'ın Milli Kovupsuzluk Şurası görüven bilen o, duyuvan bilen o. Şoň üçin şu gün ölüm cezası girizilse o ýalňyş öldürilen adamın sany köpeler. Ya o Türkmende o jogapkärçilik diýen zat enter. Birinji şonu ortaga goýarsyň. Sud mehanizmi, ondan soň adwokatlaryň bolmaly. Ýani halk howzy diýil. İlk bile gorowy. Gorowy. Şo bolman ýeme kanunlar işläben bilen ok. Onun öz standartları vardı. Yine mesela Avrupa girmek için bir standart oluşalı ölüm cezasını getirmek için. O kriteriýeler nemeler Onun bolmaly. gatı yukarı standarttır. O standarta yetip bilsen ve ölüm cezasından bulaymalı. Ve şoň üçin bizi işlemeli. Ölüm cezası olsun diye işlemeli diyeyim. Gelecekte sebebi bir adam beýleki adam öldürüp bilýär, ýöne döwletde şol büyük ýoklugyna konu el döwletinde. Men gözümde şoň ýalyr, hatta iki ýalňyş bolupdylar, elbetde onuň öz bilen şahsy tutdum ýa. O nemeler çöder. Pikri sorapdyr, ine pikir aýtdyk. Boljak, bolmajak diýilen manyda däli zatlar. Şoň ýaly. Onda bu lükçe şu taýda jemläýeli. Bolýar kemini Sonra ýadatdym. geçmeli o 2 saate geçip başladık. Onda sağ olun Sapara aydın. İyileşler size de sağ olun. Sonra Sizem sağ olun. İyileşlere de sağ ol. Aýdýasna sora berýärler tügelemi. Malya sağ olun. Sağlıkta görüşelim.